Salam ýalyk. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň mehriban adamlary, edi doganlar, sag gurgun oturanmysyňyz? Inhä bugün mehriban arkadagymyzyň arka durmagyna, ruhy çyragym gepleşigimiz siziň dünýäňizde mehribanlyk, ýakymlylyk, hoş niýetlilik, belent ruh arzulap, miras teleýaýlymyny siziň bilen diýdarlaşýar. Biziň dünýämizde ruhy belentlik paýlap, dünýämiziň, durmuşymyzyň ösüşleri bilen baglanşykly her bir edýän işimizde hut edýid arkadagymyzyň özü bize nusga bolýar. Erkin söhbetleň başyny agzybirlik bilen ýygnanyşyp, giň işleýän söhbetdeşlikleri taýýarlap, halkymyza ýetirmeklige şeýle mümkinçilikler döredýän mehriban arkadagymyza biz tüý sürekden sag bolsun aýdýas. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutýan ähli tutumly işleri barha rowaç alyp, at avray mertebesi yer yüzüne munnunun belent bolsun. Mehriban adamlar, bilişiňiz ýaly ruhy çyragym gepleşigimiz ýazyjylaryň, şahyrlaryň, alymlaryň, jurnalistleriň hem suratkeşleriň ömür dürüdüjiliginden hem nesil dowamatynyň söz açýar. Gepleşigimiziň bu gedekki sanyny biz Türkmenistanyň atgadynyň jurnalisti, tarih alymlarynyň kandidaty, ustad, mugallim Hojamyrat Goc hakynda giň işleýän söhbet ederiz. Ine biziň aramyzda Hojamyrat Goc bilen bilelikde işläp, türkmen jurnalistkasyny, şeýle de metbuatyň taryhyny öwrenmekde hemde geljekki ýaş nesilleri öwretmekde bir näçe bilelikde iş alyp baran mugallimiz, häzirki wagtda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň mugallimi bolup işleýär halipa jurnalistimiz Muhammed Kakabayev. Yine de bir halipalarymyzyň biri Gülsün Şaryeva, ol häzirki wagtda Matumulatyn Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň jurnalistika kafedrasynyň ulum mugallimi bolup işleýär. Şeýle de men çep gapdalymda Garagym jurnalynyň bölüm redaktory Nurteç Anna Muhammedowa da. Ine Muhammed moğlamyň aňyrýanyna oturan bolsa, Türkmenistan Sport halkara jurnalynyň baş redaktory Hojamyrat Goc. Hojamyratyň aňyrýanyna Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň kafedra müdiri, sunugaty öwreniş alymlarynyň kandidaty Sehragul Janmehmedowa da. Ine ömrüni, döredijiligini ýüzlenýän halipamyz Hojamyrat Goçmuradowyň nesillerem bar. Hojamyrat agaň maşgalasyny oň jemi 5 perdenli bolupdyr. 4 gyzy, biram ogly. Ine biz şeýle guwanýas, buýsanç bilen halkymyza da aýan edýät. Hojamyrat agaň biziň halipamyzyň ogly Döwran Goçmuradow ne biziň gepleşigimizi öz kakasynyň hatyrasyny uly hormat bilen gelipdir. Döwran ol häzirki wagtda Türkmenistanyň bilim ministrliginiň baş hünärmeni bolup işleýär. Oň aňyrýanyny Hojamyrat agaň 4 gyzynyň biri Bilbil Goçmuradowa otyr. Bilbil bolsa häzirki wagtda ol Türkmenistanyň Daýhan Bank Döwlet Täjirçilik Bankynyň qarz bölüminiň başlygy bolup işleýär. Ine oň aňyrýanyny Hojamyrat agaň gelini bar. Ol Gülälik Goçmuradowa häzirki wagtda Aşgabat şäherindäki 42-nji ýürüýteleşdirilen orta mektepde mugallim bolup işleýär. Umuman şu döwreçenli köpçülikliň habar beriş serişdeleriniň bir şahasy bolan metbuatyň kemala gelmegine şu günlereçeni juda kän işler edilipdir. Metbuatyň taryhyny öwrenmekçi bolanda ençeme şu urda halkymyza nusga bolarlyk işleri ýerine ýetirip giden adamlaryň atlaryny öwrenmek, ýatlamak bolýar. Ine häzirki wagtda mehriban arkadagymyz durly uğurlar bilen bir hatarda halkyň ýüzi bolup, halklaryň arasynda, milletleriň arasynda birige ýüzüni tanatmakda, dünýä ýaýmakda esasy baş gural bolup hyzmat edýän köpçülikliň habar beriş serişdeleriniň hem işini kämilleşdirmekde uly bir mümkinçilikler döredip berýär. Döwür seni pürletýärem. Döwür seni döretdirýärem. Döwür ýaşadýarem. Döwür ýaşamadýar. Umuman her bir döwür özüniň aýratynlygy bilen gelýär. Mehriban arkadagy döwrüň aýratynlyklaryny sana oturmalylar. Şunda adama goýulýan hormatym,
kımmatın yukarı derece yeten vakti deyip aytýarmy. Onu da tüz bilen, tağa bilen, oğa bilen işleyen adamdan kadar kımmat bilýär. Yine bir zatda diňe bir ya medeniýetiň edebiýatyň tunuwutyň däli her bir uğurdan bir ösen eýýam boldy da gahrman arkadagy döwür. Şol ösen eýýam gujugyny diýär şeýle ýokary derejede ösüşleri hemra bolýar. Ötüşlerim halkyň şeýle agzy ýerligi bilen, cevisligi bilen kemala gelýär da ötüşlerim. Men öz urumyz barada gürlemde şu edebiýatyň, medeniýetiň, tunuwutyň bir ösen eýýam boldy da arkadagy döwür. Şonu aýratyn bellätim belýär. Men zähmet çeken adamlaryň gadar gymmatam bilýär. Şu ýerde Hojamyrat Goc bir öz boluşly döreçilik ýoly barada da tilim görüň edýändigim özü bor. Ul zatda ýatlamak. Hojamyrat Goc bilen men edebiýat gazetiniň baş redaktory bolan döwründe işledik biz. Düşünçü işledik de. Ul adam şeýle bir saatdan bir spaýa adamdy. Düşünçüp bolýardy. Ondan bir petpel adamlygyny men ýatlarym belýärdi. Umman özüm halyanna şu taýdan petpel adamlary özüm şolara hormat goýýar. Eser edýän şahyr bolsun, ýazgy bolsun, özümden mysal alamda men hemişe insan häsiýetlerini ýerlerleýän. Şo ýerlerlemde şolar hakda eser ýazmak maňa ýegilýärdi. Hojamyrat bilen işleyen döwrümden men bir aýratyny bile bellädim elýärdi. Hojamyratyň özü bir kyssaçy ýa-da da. Şonu da bir şahyr ýürek gülli. Çağıýarly da. Soňky edip görümde ol men öýümde bardy ýazy etmäge. Merkez döwlet arkiwinde işleýärkä bardy ýazy etmek üçin. Sen näme diýdi? Gözül ömürlük gelendiň öýtýärmi diýdi. O näme diýdiň bolýar Hojamyrat diýdim boly. Arkiwa diýdi, zat tapşyrmaýar ekeniň diýdi. Ey menem aýtdym. Ola dogry diýdim. İller diýdi, bir ýadan boşguçy bar bolsa diýdi, şonu ertip tapşyrýarlar diýdi. Şahirler diýdi. Sen bolsa diýdi, hiç zat tapşyrmazsın. Ne turat, ne diýdi, eserlenden diýdi. Ay menem Hojamyrat diýdim. Magtym bilen diýdim, arkiw ýazyp çykarmada diýdim. Halk bara diýdim. Halkyň özü ýüregine salsa, sen eserlerini olar ýat tutýar. Sen eserlerini berýär. Şonu diýemde bir menden hoş boldy. Onuň bir dogry fasat diýdi. Şon ýaly Hojamyrat fakyna ýatlamalar, ýatlasan ýatlap oturmaly. İşler döwrümizde de ýadan goşulanyň hükman bir gowy tarapyny, ýagşy tarapyny ýagşy diýip aýtmak özüne neme bilen okdy da. Ýaşyra wagtymyzdan olar bilen işleşdik de. Ýene şonu şol götürüli bermelilärligini ede ýanda diýatda. Şu türkmeniň bir asyl häsiýetleri, asyllylygy, agraslygy, gahrman mehriban arkadagymyz da bar. Şonun den ýaşky bolumdy, ýaşy bolumdy da onuň öwrenýän de. Hojamyrat Goc barada diňe gowy zatlary, ýagşy zatlary aýdyp bolar. Magtymlatynaky Türkmen Döwlet Üniversitetinde de işleýän döwründe biz barýardyk da. Umman Hojamyrat Goc bilen edebiýatnaşygymyz bilen bardy da. Ondan sel bizde bir häsiýet bolýar. Bir zat ýazsak, sel zat ýazsak, hükman bir gowuny etýän adamlara eşdiretiň gelýär, dinledetiň gelýär. Şolaryň pikirini dinlätiň gelýär da. Şoň üçin menne
så hätiyet bağdı ilkilerde adam. O algap barıp bir bolyan yerini, bolmayan yerini bir maslahat bereyden Hojamyrat diyedim de. Karar näme adamdan galyan dat näme ol. Sen bir bu hätiyetlerini ýatdatalar şo gali. Şoň üçin Hojamyrat bilen işlen öwürmeden dürüçlük gatnaşyk edilen döwürleri ýakyn bilen ýatlap bolar. Kä halatlarda men baran ýerlerimde çağılar hakyny eserler ýazýanam diýip soraýarlarda. Men çağılar hakyny ýazamokda men çağılaryň inet ata hakyny ýazýan diýip aýdýardım da. Emma Hojamyrat çağılar ýazajy. Çağılaryň dünýäsini özüne ýakyn bilýärdi. Her kim özüne ýakyn bilýän taraplar bolýar. Hojamyrat ýaly mülayimdan bir mehriban adamlar hemişe ýadymda galýar. Ne etaatda sol. Onam forýady kä halatlarda. Bu çağılar hakyny ýazýarmyň. Gözel ýazy bile. Ýöne men ular hakda da kämahal güneş jurnalyna çykyş edýärne. Çağılarynam göwün alýar. Hojamyrat Goc men ýene bir zatda ýatdap bilen dostu da ol. Dost bolup bilýärdi. Dostlaş bilýärdi. Halymdan habar alyp bilýärdi. Hurmatly prezidentimizin asylly häsiýetler dogrusyny aýtdan aýdyp oturmaly. Bütün geçenleri ýatlamak olum bir parra ýaşlara. Hemişelik zat bolmaýar. Ýöne şu gidenler ýatlansa sonra öz göwnüne laýyk bilýärdi. Hojamyrat Goc ýaly ol jurnalistdam bol. Ýazyjydam bol. Şonu ýaly umman dörejçilikde bir orun tapan adam. Şular ýaly Hojamyrat Goc ýaly sunnatyň, medeniýetiň mara adamlaryny ýatlaýanyňyz üçin men hormat prezidentimize köp tawasynlar aýdýan. Gahrman arkadagymyzyň ýanyna halk edýid. Özüni edýid görüşler ýaly halkam edýid. Şo halk gahrman arkadagymyzy ýüregi ýalsaýar. Şoň üçin gepleşiklerine näme? Dowamly bolsun. Men hormat prezidentimizin gahrman arkadagymyzyň bir ýurtdaşyna geçenine seýle watan hakyny goşgymy ýazypdym. Man watan hakyny goşgy ýazmak ýeňil adam däl. Şo goşgyny häzirki günler içinde men şonu ýad aýdyp ýörüm. Dostum, doğan iden. Görür diýdäm. Men seni söýdüm, bilýärmi? Watan. Yetiştirdiň sen bir ogly, akyllydan dana dowmy. Ýornudyr türkmen kowmy. Watan. Dizlerimde gelendirin. Sözü bagry edendirin. Sana baş edendirin. Watan. Gün oýanyny atan daňa. Berkarar döwletiň ýaňa. Bu agzy bir ýyller sana. Watan. Şahir watanyny, gahrman arkadagyny, bir başa bakýan agzy bir çiz ýylny, topragyny, yapragyny söýmek bilen watany öwürýär. Watany öwürleýän oglaýlaryny ýatlaýanyňyz üçin hemmemize sag bolun aýdýan. Men 1940-njy ýylyň 20-nji ýanwaryna Mary welaýatynyň wekilwazir etrawynyň Odolky mülkdäli rowatynda dogulum. Menne okuw hewet gaty ýerden başlany. Okuw gidip başlamakam gaýet gelýärdi öýmede oly.
yani ulu söz başlar var gadiyette. Şu söz başları men düşünüme okam elime harpam tanama güyönü şu söz başları ak kağıdı göçürüp doğru olan ayarlamam adı yenini şunu oku diyenler. Ben şu borçlu al göçürüyordum söz başları. Şunu okuyan olu ben begen yani daha ben yazıp bilen olayım. Onu 7 yaşım doğru oluyor. Şu ikinci yaşlılıkta bunu yakınca yerde başlangıç mektep vardı. Sonra birinci, ikinci klası 47. yıla girdim. Şu 2 yılım şu yerde okudum. Ali Nur Aliyev diye ilkincim oğlum şu okuttu. Şu yerde ilkinci harp yazmanı öğretti, soğudu öğretti. Halkının önüne, yurdumun önüne iş eden adamlar vardı. Ehli uğurlar oyunca. Sunut'ta da, medeniyette de, metbuatta da, radyo televizide de. Şular hakta şu gepleşigimizde, ruh çyragym gepleşigine gidiyor. Şolar gören adamlar, şolun yakınları çağırılıyor. Yine şu dağıtlar hakta, şu dağıtları etmeyene, ulu mümkünçülüklerden kahraman, hormatly arkadağımıza fagoldan aydan. Metodum radyo televizyonda umuman köpçülüklerin haber verişleri işleri değilemet. Hemişe ötüştü de onun özüne hünsem özüne verilen kömüğüm metaşlık çeker. Hormatly ferdiyen sudatları hemişe gollap yapıyor törecilik işlerini. Dünya derecesinde go gepleşikler, go gayet jurnallar çıkarmak için, tayarlamak için hemişe Firişte de aygırına öz kömögüne, himayetine merttur. Belli urdu, Hojamyrat Goc bilen ol metbuatda yol başlı işlerini ormanlar ol işledi gadetler. Son edebiyat sınıflarına başarıdaktır ol. Bizim şu atlar yani jurnalistika uğrunun okak gelen adamlar bir yerde işe alıp ol. Adamlar makallarını okanda da yollu da gavat gelindi diye ol. O bir başkayken bile işleşmek bir başkayken. Yine bugün yaşlılardan işlep yorkak, yığına çağırdılar Türkmen Devlet Üniversitesi'nden. Ondan geldik, ay tuvalime metoddan köp işeden alınan redaktörler var. Dediler orta yönü haberci ol. Sonra jurnalistik hüneri oyuncu, hünermen tayarlamak vardı, gururun edildi. Ondan son gururum olçusu Hojamyrat Goc Muradov'tu sol. Sonra edebiyat dilin jurnalistikar bir tıpır üniversitede Türkmen Dili ve Edebiyatı fakültesinde kafedra açıldı. Yine son ilkinci yolbaştan Goc Muradov oldu. Onun bizim metbuatta işlemsin, şolurda ağda kendi bilim alıp gelemsin, muhalefet çağırdılar, işimin daşından taatlayın. Ondan beri 30 yılların olarak geçeyiptir. Muhalefet değilenlerden öyle bir kulağına yakın bulsaydı da var. Nasıl ben okucu ayına muhalefet ilkinci tarihin yeteneğim Goc Muradov. Ne göre oturuyor ol, jurnalist günleri oyuncu bölüm üniversitemizde de var. Yani Türkmen Devlet Üniversitemizde halkara katnaşıklarda da var. Yani özümüzde Medeniyet İnstitutu'nun muhalefet hükmünün ayısı bizim kafedramızdan biz alıp barcılar tayinleniyoruz. Yine şol televizyon, radyo alıp barcılar için yürütü. Hüner oyuncu okutaylar, jurnalistik anama okutmalı. Katnaşıkta değil şol, hem zaten. Yönü şu ilkinci şulatlan kerpicini koyuyorlar biri, Hojamyrat Goc Muradov. Yine bundan başka orada. Şu alıp koruyan molin, Hojamyrat ağan eden işlerin içinde Türkmen metbuatının tarihi hakkında da köp işler etti. Misal için onun Mehmetullah Anavurdov diyen alımı Türkmen metbuatının tarihi hakkında bir kitap yazdı da son şöyle işi devam ettiren Hojamyrat Goc Muradov. Öyle ben gen anlayanlarım yaş tapağıt diyen mi adamda bir bilen katnaşık olan bir yaşın dengrek oldu yengil mi oluyor da. Ama Hojamyrat'da ulu bilenem, ulu kiçi bilenem, kiçi alanam da biz aramızda yaş tapağıt da ol işleşemizde. Şoңgurvatın ödünü de onu ödümden ulları bilen katnaşık için onun kitabı var da bizim Mehmetullah ağamız diyen kitabı var. Mehmetullah katı talapkar adam da. Şu talapkarlığına cevap vermeden kendi yanına erten ol. Şu hakta kitap yazdı.
Ine ýa Mehmet Durdaga hakkında aýtdyk. Mehmet Durda anna gurdup. Bizim mugallimimiz Halipa Hojamyrat Goc'yň halipasy. Yeri gelende bir zat aýtmak isleýän mugallimimiz halipamyz Hojamyrat Goc'yň ine şu Türkmen medeniýetiniň ilkinji jurnalistleriniň biri bolan Mehmet Durdaga hakkında kandidatlyk işi ýazmaklyk üçin hut men özüme de şonu maslahat berip özüm almy ýol başçy bolup öz ýerine edil perzendini tirkäp alyp giden ýaly edip Mehmet Durdagaň öýüne elteni şu günkü ýaly ýadymda halipalarymyzyň gurrunlaryny diňläp olaryň beren maslahatlaryny diňläp şonu ertekler dünýäsine düşen ýaly bolupdym. Ine Mehmet Durdagaň şol görnýän kitap tekçeleri ol bir hatar dälle, bir neçe hatarlardan ibaret kitaphanasy bar eken, öý kitaphanasy Mehmet Durdagaň. Men şeýle pikir edipdim, bu kiçirek bir owan kitaphanasy ýaly bolup görnýär diýip, şol pikirleri serden geçirip öz başyma pikirlenip durkam, ýene de halipalarynyň geljek üçin Türkmen medeniýetiniň, Türkmen jurnalistikasynyň köpçülikliğin habar beriş terişleriniň durly ugurlary boýunça iş etmeli nesiller şular diýip ol anam bilen özara gurrun edip duran pursatlary şonnak aýdylan sözler men gulagymdan häzirim gidenok. Mehmet Durdaga öz öý kitaphanasy üçin ýürüýte katalogları döreden eken. Onsoň mugallimimiz Hojamyrat Goc'yň biziň okuw sapaklamada aýdýan gurrunlarynyň suwutnamasynyň şonda men şaýady bolup galypdym. Bundan başgadan şu kitap bardan şu Ruhy göderliň aýnasy kitap. Şunu da biziň medeniýet işgärlerimiziň wekilleriniň hakda kän makalalar var. Jurnalistikada bir zat var. Jurnalistikada bir zat öwretjek bolanyňda şonu sen özüň oňarmaýan bolsaň kän täsiri bolmaýar da. Oçerk aktoruňa çykdyň sen şu oçerki ýaza bilýän adam bolmaly. Okuwçylyň, talipliň, beýlekliň anol. Şu zatlar oňaryp şol maglumatlary ýygnap, şu zatlary edin adam. Ondan men golede arada elme video ýazga düşdi bolyn. Bilna telewiziýan studiýasyna otursa bol. Şol adam Hojamyrat Goc Türkmen telewiziýanyň ilki direktori bolan Taňryýarda hoja gaýflenem söhbetdeşlik edip durdy. Şu men diňledim şu gurrunlaryny. Diýmek ol adamlaryny ýok, emma şonu tarihte alyp kalmakda eden hyzmaty bizim öwrenmeýän adamymyz känne. Şu adam edýär. Ine şu öýüli ullukan mektep. Diýjek bolýanlarym iş edilenine eden işi biram ýerine goýup giden şähertler bilen tanalýan adamlar. Ana şoň üçin şu men ýeken hana oturmaýan şu häzir gepleşigimizde oturan adamlaram ençe bir şoň eline okan işlesen adamlar da. Ine şoň öýdem gowdat. Diýjek bolýanlarym şu adamlaryň bizden öňkü eden adamlaryň işini dowam etdirmeli. Jurnalistika diýilýär döwrüň taryhyny ýazýan ilim diýdiňem bolýar. Bugünkü ýerde goýman şonu ýazmalam gurundaşlygym etmeli. Ne şu meselede gyzyklanyp gördüm. Hojamyrat Goc'yň görellisi gaty ýokarda. Şeýle şu kitaplarını alaňda da okanda şu kitapda da bir giden adamlaryň ýatlamalary bar. Şol adamlaryň wagtyna alınıpdyr, ýazylypdyr. Başga da ente halka ýetirilmedikden gaýtmaýan Taňryýarda hoja gaýflenem söhbetdeşligi bar. Bir de şol soňky nesilliň wekilleri şu zatlary men dowam etdirmeni isleýän ýa jurnalistlerden, halipa jurnalistlerden sebäbi hakyky bolup geçen wakalary jurnalist ýazyp goýan soň ol telewiziýede de ýazgy bolup biler, radioda da bolup metduotda tapawdy ýok. Ýatlama hökmünde de galsa gowdat. Kawat ada ýyllar näme adam duşýar da işleşýär. Hasap rekenne. Hasanam ol bir wagt bir goweden işiňem berek gaýdan ýeriňem hökman paçylyk bilen aýdýatda. Özüň onuň soň waka şu kimseň ideýal işini öz üns merkezine saklayan bolla adam şoňarna baranyny gowar ýa-da. Ine şoňar häsiýetden mady. Ondan näme bir giden tuğunime Türkmen Döwlet Üniversitetiniň jurnalistika bölümine eşeýän köpsem şähert ýetişdirdi. Belli şahsiýetleri
Türkmen halkynyň, Türkmen medeniyetiniň, sunuwatynyň, metbuwatynyň, radio telewizioniň öňünde eden hyzmatlary hakda, olaň eden işler hakda gurrun bermän mümkinçilik berýän hormatly prezidentimize öz sag bolsun maýdan. Hormatly prezidentiň sağan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Hemişe il ýurt wagtly işleri, urwaşlyklary wetensin. Ine biziň bu gelen ojagmy Türkmenistanyň atgadanan jurnalisti Hojamyrat Goc ömrüniň soňky günlerine çen ýaşan döwletli ojagy. Ine şu iş otogym Hojamyrat Mugallimyň öýe gelenden soňky işini alyp barýan iş otogy eken. Görnüşler size eýýäm ony ma'lum edýänler. Ine şu bir wagtdan galan yıllar üstünden geçen ýöne wagt özgeregini alypdyr diýerler, durmuşda edil şoň ýaly bir neme könülse de emma halipaň mehrisiňen, nazarisiňen, ilmisiňen, bilmisiňen kitaplaryny şu tekçeýän häzirki wagtda da bedäp otyr. Oň çağalarynyň ýan ýoldaşynyň aýtmagyna görä, şu öz iş otogynaky zatlary, kitaplary, umuman ýazmak üçin, döretmek üçin ulanan esbablarynyň hemmesini Hojamyrat halipa gözüniň göreji ýaly saklar eken, ayap saklar eken, hemem çağajyklarynyň hiç biriniň oň ýerini ütgetmekligine ýol bermez eken. Diýmek öz zehinine, özüne berilen şeýle ukywa başarnyga da öz aýagly çemeleşipdir. Ine men elimde ine şu bukça bar. Şu surat bukçasy hem maglumatlar bukçasy şu ýatlamalar diýip ýazykly şol suraty öz eli bilen şu maglumatlar bukçasynyň daşyna yelimläp giden ekenini şeýdip çyk goýup, ine ilkinji sahypalaryny halipamyz öz kakasy hakynda maglumat galyrypdyr. Ine Hojamyradagy ol daýhan adamsy bolupdyr. Owa hojalygyny özüniň görelili zähmeti bilen owa arasynda nusgalyk işleri eder ekeni. Şo zekini dowam edýän hökmünini Hojamyrat muallymym owa hojalyk institutyny şol öz döwründäki şol okuw jaýyny ol üstünlikli tamamlapdyr. Hojamyradagy ol uruşa gatnaşypdyr. Uruş ýerlerine de ol aradan çykýar. Biziň halipamyz Hojamyradagy entek gidijekkä öz kakasyndan mahrum bolýar. Ine oň ejesi bolsa Bibi Cemal eje öz çağajyklaryny hor homsy etmejek bolup, şol döwürler döwrüň kynçylygyna görä uruş ýerlerine, uruşdan soňky ýyllarda da giýje günni işläpdir. Ine öz nesilleri üçin ata-babalarymyz hakynda maglumat bereýinni bine şeýde bine ýürüýte bir aýratyn bukça edip taýýarlap gidipdir eken. Onsoň ine dowam ediberýär öz çağalary hakynda, öz maşgalaty hakynda şeýde bine şu maglumatyň özi Hojamyrat Gocmyradowyň ata-babasyny öwrenmekligi hem öz nesilleri hakyndaky maglumatlary öwrenmeklik üçin gollanma eken. Hojamyrat muallym ol köp ugurly adam bolupdyr. İlkinji nowatda saýlan hüneräň kitapxanaçy eken. Çağalykdan kitaba bolan söýgüsem ine bir halkyň, milletiň taryhyna ýyz goýmaklyga çenli şeýle uly tejribäni getiripdir. Ine mehriban arkadagymyz özüniň täze döwletlik ýörelge saatly kitabyny aýdyp geçipdir-de. Düýüniň tejribesini geljek üçin aýalyň diýär. Şol geçen tejribäni aýamaklyk, öwrenmeklik, geljeki nesillere geçirmekligen biziň hemmämiziň borjymyz. Ine Gülsün muallym size geçireýil söhbeti. Sizine Hojamyradagyň şol jurnalistka hünerini garaşdyrlygyň gazanyndan ilkinji günlerini ornaşdyrmak, şol kafedrany döretmek barada eden tagallalarynyň netijesiniň bir dowamyny siz öz zähmetiňizi goşup işläp ýörsiňiz, taleplere bilim berýäňiz. Şolar barada aýdaýsaňyz. Täze ilki bilen äşi Türkmen halkynyň geçmişi barada ummana Türkmen metbuwatynyň döreýişi, ondan soňky ösüş kämilleş etaplary barada uly işler eden Hojamyrat Gocmyradow dehili jurnalist halipa muallym barada şu gepleşik etmekligi ýola goýupsyňyz. Şu gepleşigiň üstü bilen halkymyz üçin iş eden, bir topar nesillerimiz üçin iş eden, kitap ýazan, ýagşy at galdyran adamlar barada ýatlamalar edýäňiz olaýam bir sogaw işte. Oň göz başyna da biziň hormatly prezidentimiz dogry şular ýaly mümkinçilikler açyp berýär. Ine Hojamyrat Gocmyradow barada, halipa muallym barada ýatlamaly bolanda men ilki bilen Hojamyrat muallymy ilkinji gören pursatymy ýatlap otyryn hällenine Lomonosov adyndaky Moskwa Döwlet Uniwersitetiniň jurnalistika fakultetini tamamlap gelip
Türkmen televizionyasının hatların ve sosiolog barlagların baş redaksiyası bir bölüm vardı. Şoňa ýa işe başlap, berde de jurnalistika açılıp 1994-2000 ýyllarda şol jurnalistika kafedrasy hereket edýärdi Maktumladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Türkmen dili edebiyat fakültetinde. Ene şoňa da Hojamyrat Goc günden öňe kafedranyň müdiri bolup işleýän eken. Şonu ýanky ýaş usurum hökmüne hem beýle kalipa jurnalistler ýazgylar amma şolaň arasynda men şu wagt Şahira Tağanowa bade bile oturupdyk şol duşukda. Şu döwürde okuyan jurnalistika hünär boýunça okayan talip ýaşlar bilen bir duşuk geçirdik. Şonu Hojamyrat Goc özü jaň edip şunu ýaly bir gelseňiz bir ýaş jurnalistlerimiz var ene şolar bilen duşup bir ýatlamalar etseňiz umman hünäriň öz boluşlugy gaýratynlygy barada gurrun etseňiz diýip şol çağırypdy da ilkinji gerek şo görüpdim şonda duşanmada. Ondan soňra telewizionyada men epet ýyl işledim. Soňra ýaşlary ýanky hormatly arkadagymyň döwlet başyna geçip 2007-nji ýylda günden özüň taýlasy bilen Maktumladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetinde şol Türkmen dili edebiyat fakültetinde ýene de ilka bölüm toňam ýanam jurnalistika kafedrasy açyldy. Şonda şu jurnalistleri okutmak üçin molum bolup işe bardym da. O ýere baram soň Hojamyrat molum eýäm ýaşuly halipa derejesinde okutup ýörekeni. Ondan soňra günden işleşmek meýter etdi. Hojamyrat molum Türkmen ilmine, bilimine iş bitiren adam. Şu häzir bizde jurnalistler taýýarlaýasa okutýar jurnalistika kafedramyzda. Şu okutýan dersler bizin köpüsine şol Hojamyrat molumyň eden işlerine, gollanmalaryna, okuk kitaplaryna salgylanýar. Ene men häzir Hojamyrat molum şu kämilleşi ötüş döwürleri hem milli jurnalistikamda zähmet çeken halipalar barada ýazan zatlar var, kitaplar var, okuk gollanmalary var. Şolardan aýdyp geçesim gelýärdi ene 1998-nji ýylda ýanky Ruhy gödellüň aýnasy diýip bir kitap var. Onuň Türkmen jurnalistikasynyň taryhy diýip Türkmen jurnalistikasynyň dören ilkinji ýyllaryndan başlap hasam aýratynam Türkmen metbugaty barada. Köp işler edip şonda kandatlary ýygnapdyr bizine talgylanýar. Şoňa şeýle hem döwrüň aýnasy diýip bir kitabam bar. Onuň jurnalistikanyň janrlary diýip eden kitabam gaty bu kitapda täbi jurnalistikanyň janrlary ol her bir jemgyýetde de şo bir janrlar meselem oçerk publisistik habarlaryň görnüşlerini şolar barada Hojamyrat molum Türkmen diline şeýle saadatan gowudyp nähili gepleşik edilýän nähili bir soraga jogap bolýar diýenýärlik bir gowy eden kitaplar bar. Ne biz şo kitaplary her şinde salgylanýar, ýüzlenýär. Aýratynam ýanky Türkmen jurnalistikasynyň taryhy kitaby biziň hemişe elimizde. Hojamyrat molum ömrüniň soňky ýyllaryna da şol ahir günlerine çellerek şo uniwersitetimizde zähmet çekdi. Kafedra bölünelini Hojamyrat molum edebiyatda galy, edebiyat kafedrasynda galyp şo ýerde halk döredejiligi, Türkmen halk döredejiligi boýunça ýa taliplere bilim berdi. Talipler üçin, molumlar üçin milli jurnalistikamiz barada bir topar işler eden adam bir de her şinde elmide alýazan kitaplaryny okuýar. Onun kitaphanalarimizda bar kitaplary. Ine şoň üçin hem ol bize halipa bolup durýar. Bir täwä oňa her şinde ýüzlenýär. Hojamyrat molum jurnalistika urundan okuyan her bir adamy şol hünäre baş goşan adam üçin bize halipa bolup durýar. Ine menem Hojamyrat molumyň bu halipa hökmünde maňa bir maslahatyny ýatladym gelýär. Jurnalistika kafedrasynda işläp başlarymda bir gün otyrdy kafedrada. Gaýdym maňa bir maslahat bereýin diýdi. Senin şu telewizionyada işläp gelen, radioda işledin. Ene şu Türkmen jurnalistikasynyň metbugat barada hemen özüm bir näçe işler etdim. Ýene gödüňde tutýan bir toparatlar etmekçi. Bir senem şu ulgamda işlediňini bir Türkmen diline milli telewizionyamyň taryhyndan, milli radiomyň taryhyndan bir okuk kitaby zady ýok. Sen şonu okuyan adam özüň bir eden işleriň bardyr. Şolar jemläp bir kitap etseň diýip maňa maslahat berdi da. Ene şol maslahatyndan soň men hem radioda hem telewizionyada zähmet çeken şolar jemläp men şu wagt teleradio jurnalistika atly bir okuk kitabyny çapa taýýarladym. Ene Narmuhammed molumam şonu bir redaktorlemäge okap bir özüň belli maslahatlaryny bermäge kömek etdi da. Şu ýerde men ýa gönü ýüzbeýiz oturan wagtymda da bir sag bolsun aýdýan gowy maslahatlaryny berip şu kitap ine çapa taýýarlandy da. Diyecek bolýanym. Hojamyrat molumyň adamçylygy gowudy, halipa molumyň
bir mülayimdan gürlerdi, kän bir sesinem gataltmaýardy hiç wagt. Gözüňe gelip durda bir işlän wagtlaryň, bir gürleşen wagtlaryň maslahatlary ýadyňa düşüp dur. Bir jurnalistler Hojamyrat mollum özümiziň halipamyzy gataplaýar. Hojamyrat mollum ýaxşylykda ýatlanmaga munasyp adam. Hormatly prezidentimiziň şu milli jurnalistikamyzy östürmek baradak edýän aladalaryny men tüýs yürekden sag bolsun aýdýan. Ministerler kabinetiniň nowatdaky video aragatnaşy arkaly geçiren mejlisinde de ulum bilim bilen baglanşykly milli jurnalistikamyzyň umumana radio, telewizioniýa tehnikasyny halkda güýçlendirmek, gepleşikleriň hirini owlandyrmak bilen baglanşykly edilmeli işler barada. Ýene de şol milli telewizioniýamyzyň ulanylýan enjamlary alyp berjekdigi barada aýdanyp ýene de bir gedek begenýätse hormatly prezidentimiz milli jurnalistikamyzyň dostary Magdumlaryna Türkmen Döwlet Uniwersitetimizde jurnalistika kafedrasy açyldy. Ol diňe biziň uniwersitetimizde däli beýleki medeniýet instituturyna dayanky rejissura ugrupy boýunça alyp barjylar taýýarlamak boýunça ýa-da halkara gatnaşyklar instituturyna halkara jurnalistika kafedrasy hereket edýär. Radio, telewizioniýada zähmet çekýän jurnalistleriň birinji ýaragy şu tehnikada tesýadygy enjamlar. Men radioda işlän döwürlerimizde ol garaşsyzlyk alan ýyllarymyzyň başlarda 90-njy ýyllardan şu döwürlerde işlänmizde biz ses ýadygyny etmek üçin ýerlere gidemizde bir agramy 3-4 kilerak bolan bir reportyor diýip atlandyrylýan bir ses ýagy enjamyny ýanymyza alyp gidýärdik-de. Şol enjam bilen bir ses ýadyklaryny edip oňýardyk. Indi häzir biz näme biz jurnalist hökmünde radio, telewizioniýa habarçylar bilen her şunda aragatnaş saklaýar. Taliplerimiz hem özümüz hem gepleşikler edýär. Ine şonuna görýän ses ýadygy enjamy ýan başgaça. Ine şu wagt hormatly prezidentimiziň hut özüniň aladasy bilen daşar ýurtlardan ýa-da ösen ýurtlardan, Hitaýdan, Germaniýadan, Ýaponiýadan, Koreýadan dünýä ölümlerine laýyk gelýän şeýle arasda hili boýunça gowy ýadygy etýän enjamlar alyp berip dur. Indi ýene de şonu alyp bermäge ýene de bir gedek bol çekdi. Şu zatlar üçin jurnalist hökmünde hormatly prezidentimize tüýs ýüreginden sag bolsun aýdýar. Indi ýene de bir Hojamyrat mollum barada şu wagt indi gürläp durkam käbir zatlar ýadyňa düşýär-de. Ýani Nar Muhammed aga ýatlaýar-da ilkinji direktor bolan Taňryberdi Hojaýew barada. Şu barada şoň bilen söhbetde şedipdir, interwýu alypdyr diýär-de. Şolar ýa gurrunlar diňläninde de Hojamyrat aganyň bir giň sowatly milli metbugaty kämilleşdirmek, radio, telewizioniýa işi bilen baglanşykly şeýle sowallar berip bilýänligini görýäňde. Onuň şoňa meňdeş gepleşikleriň bir ýerini ýatladym gelýär. Ýa-da jurnalist, publisist Osman Ödäýew bilen Hojamyrat Goc eden söhbetdeşligi bar. Ine şol söhbetdeşligi bir käwagt söhbet sapaklarymyzda taliplerimiz bilen diňleýär. Şol gurrunlaryň arasynda da içinde de eýem milli jurnalistikamyz bilen baglanşykly gaty datlar barda. Umman halipanyň eden işleri, uly gaýratynem edebiýat ulgamyna da halk törediciligine de eden işler bar ýöne milli jurnalistikamy kämilleşdirmek bilen baglanşykly Hojamyrat Goc eden işleri gaty uly. Ine şu görünýän kitaplaryň hemmesi Hojamyrat mollumyň öz okan kitaplary eken. Hemen bolan arasynda halipamyzyň öz ýazan kitaplary bar. Biziň edebi mirasymyzy goşan edip giden ine miraslary şu ýerde saklanylýar. Şu kitaplaryň tekçesine gözüm düşenni şeýle bir mugallimimiziň öz taliplerine sapak geçenni öz halipasy Mehmet Durdy ana gordup hakynda aýdyp berýän gurrunlary ýatlamalary ýadyma düşdi. Mugallim şeýle diýerdi. Halipam Mehmet Durdy agaň şeýle bir baý kitaphanasy bardy. Hatda kitaplarynyň arasyndan şol köpligini öýüne sygdyryp bilmeýän kitaplary juda kän bolan soň şonuň 3,5 müňden gowragyny şol wagtky milli kitaphanamyzda Halipam Mehmet Durdy ana gordup sowgat berdi. Şonu kitaphana alyp gitmeklige hut özüm hem kömek edipdim diýdi. Ine heme özüniň çağalykdan kitaba bolan söýgüsi, hemem oň durmuşdaky bilim ilim ýolunaky halipasy Mehmet Durdy agadan alan görellisi
öz durmuşuna da siňipdir. Ine şeýdip ençeme kitaplary ýygnap gidipdir. Bulary okasalar, öwrenseler, ýaş alimler üçin hem Hojamyrat molumyň ömür dörejilik hakynda almy işler alyp barmaklygy şu ýerde uly bir gymmatly çeşme bar eken eridi adamlar. Ine şu suratda seredim, mehriban adamlar. Ine şu Hojamyrat Gocmyradowyň ine şu otagy şey. Ine ýa-ni bir kitap tekçeleň öňünde durup size maglumat aýtdyk. Ine şu otagyň özü şu ine egnine don atylan Hojamyrat molum öz kitap tekçesinden nämedir bir haýsydyr bir kitaby gözleýär. Ine şol pursat nähil ýakymly pursat. Ot şu ýerlerde halypamyzyň aýlanyp ine ýaşap işlenji otagy şu. Şol görnüşini ýyzaky görmeýän görnüş ine şu görnüş mehriban adamlar. Hojamyrat Gocmyradow diýileni ol belli bir döwürde Türkmenistan gazetiniň baş redaktorynyň ornmasary bolupdyr. Belli bir döwürde de Edebiýat we Sunat gazetiniň baş redaktory bolup işleýär. Diňe galamy ýöreýän jurnalist hökmüni gözüňe getirýänlerim bar. Hojamyrat Gocmyradow ýöne söz açýar. Siziň aýdyşyňyz ýaly tele gepleşikleri taýýarlamakda da biziň halypamyzyň uly bitiren işleri bar. Oňa anyk göz getirmeklik üçin Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanynaky baş arxiv müdürliginiň öz studiýasy bar eken. Şol studiýada Hojamyradagy mugallimimiz ençeme şol watan üçin durly ugurlarda iş bitiren adamlar, işläp ýören adamlar, şol öz döwrüne ýaşap ýören adamlar bilen söhbetdeş bolup ençeme gepleşikleri ýazga geçirip şol merkezi döwlet arxivine galyryp giden eken. Ine biz öz mugallimimiziň ýazga eden gepleşiklerinden alyp biz häzirki wagtda iş bitiren adamlaryň durly ugurlar boýunça ol owa hojalygy, ol metbuat, ol edebiýat, medeniýet, sunwat, halk hojalygynyň durly ugurlaryna şeýle nusgalyk işleri ýerine ýetiren adamlar bilen eden söhbetdeşliklerinden biz häzirki wagtda peýdalanyp öz gepleşiklerimizi baýlaşdyrýas. Ine bu da Hojamyrat mugallimiň dünýeden ötenden soňam dowam edýän zähmeti bilen, goýup giden mirasy bilen dowam edýän ömrüniň şu wagda bize edip bilýän goşandyny sowud edýär. Ine aramyzda Hojamyrat bar. Hojamyrat Abbaýew öz talipleriniň, okuwçylarynyň biri. Häzirki wagtda mugallimimiziň bilim berip giden adamlary, gazet jurnalyň baş redaktorlary bolup işläp ýörler köpüsi. Ine ilmlaryň kandidaty bolup ilm ýoluny, nusgalyk ýollary dowam edýänleri bar. Hojamyrat siz özüňiz gurrun bereýin bu zatlar barada. Odaly bilen ruh sıram gepleşigine her sapar tomaş eden wagtyň şu Türkmen edebiýatyna, sunnatyna, medeniýetde ýyl goýan adamlar bilen ýakyndan tanışdyrmaga mümkinçilik berýän her sapar görýär, şaýat bolýar. Ne biziň mollumyz Hojamyradaga biz üçin ýakyn adam, juda ýakyn adam. Biz ýöne şu biziň bilýän maglumatlarymyzy tomaşaçylaryň 1400 adamyň görmegine mümkinçilik berejekdigine dogry beýenlik sebäbi mollumyz hakyndaky ýatlamalar onuň diňe bir okudan taripler däl. Jurnalistikada işläp ýören islendik adamym şolaň içinde de Hojamyradaga öz halypat hataplaýarlar bardyr diýip pikir edýänler. Sebäbi bu hakynda nädir gurrun dowamlydyr. Hojamyradaga diýileni bir de Türkmen Döwlet Üniversitetiniň şu garaşdyrlyk ýyllaryň başynda jurnalistika bölüm açyldy, kafedra döredildi. Ilkinji kabul edilen tariplerin biri bolup bilim almak meýetler etdi. Maktum muladyň Türkmen Döwlet Üniversiteti diýilse, bir de jurnalistika bölümimiz gödäňmize gelýär. Jurnalistika bölüme gelsek, öz kafedramyz Hojamyradaga kafedra müdürimiz gödäňmize gelýär. Şonuň üçin Hojamyradaga özüm şu gurrun dowamyna üns berseňiz, Hojamyradaga sözi köp aýtalar. Näme talipler bolubum, mollumyzy yüzlenen wagtymyz mollum diýip bilýän başga wagt Hojamyradaga diýmek kim görmeýär. Onu oturup pikir edýär. Doğrudan Hojamyradaga diýmek bilen özümde has ýakyn saýandyr. Belki mollumdan ýakyn. Aslında mollumyň ýakyn adam insany. Sebäbi Hojamyradaga şu ilkinji ýyllardan şol birinji ýyl talipler, ýa-ni her kim vilayetden gelen, şäherden gelen talipler. Ona her gün gelip halymyz sorap, ýagdaýymyz sorap, özüm sapaklarym jurnalistikada işle sapaklanan ilkilkiler ağlawatandan Hojamyradaga öýüz okadýardy bide. Onuň soň ýa-ni bellen getilýärli gazet jurnallarda rahmet çekip beren tejribeli halypalar işe çekilip başlady. Şeýlelik bilen biz jurnalist bolup işläp beren halypalar bir näçe eýen bir de mollum hökmüne tapak berdi. Biz olar üçin häzir kunlarda jurnalistikada rahmet çekip beren adamlar bir toparna mollum diýip bilýärler. Sebäbi olar hem halypamyz hem mollumyz. Ene Hojamyradaga şol meselede de
bir de nazariyet bilen amali ilmleri jurnalistikan öldürmeye bir mümkünçilikler ötdü de. Ondan Hojamyrat Goc'un ýene bir aýratyn häsiýeti, aýratyrlygy gaharlanmaýardy. Şonu tanayan adamlar aýdar. Tapak geçip duran wagty bir nätakyk bir hereket edilse, bir ýagdaý bolsa täginer bolum. Okadan bolum hemmet bilýändir. Bolum täginni hemmeler damyp dinläp başlardy. Bir özüni bir aýratyrlygdan bolum. Ona bolum janygyp babak düşündirip soňam aýdanlardan netije çykan soňam bir ýyllar bir seretmeti var da indi düşünýän sebäbi ene taň gadyryny ene ta bolan düşünürdim. Bolum aýdanlady taliplerine ýetendigini görenne, öz zähmetiniň ýerine düşýänini görenne, ýöne bolumyň zähmetiniň ýerine düşmegine bizde häzir kuwatda hormatly prezidentimiz gatykän mümkinçilikler döretdi. Jurnalistika hünärinden tälim alýan talipler döwre wagt bilim almak, kämilleşmek üçin gatykän şertler döretdi häzir kuwatda. Sanylgy mümkinçilikler hakynda näse aýtdan aýda oturmaly sebäbi hünäri öwrenmek üçin gatykän ýeňilikler bar. Ýöne garaşsyzyň ilkinji ýyllarynda Hojamyrat Goc sol gaty irgensizlik bilen gözläp şu türkmen jurnalistikasynyň, türkmen medeniýetiniň taryhynyň gatykän işler etdi. Ödüm sol edilen işler soňlugy bilen kitap konuşunda bir de ýetip boldy. Ene şol kitaplar häzir ýokary okuw mekdeplerinde ulanylýan kitaplar bar. Türkmen jurnalistikasynyň taryhy, ýa-ni janrlar hakynda kitap diýdik. Ona döwre gaýnaty, Ruhy, Gödellüň aýnaty kitaplar her birini alanda Hojamyrat Goc kän wagtlap gözlän bir rahmetiniň, gözlegleriniň netijesinde gözlegler diýilen dörezlik adamsyna ýa-da alim adama mahsusda. Ene bu ýerde Hojamyrat Goc diýsen biz hem muallim, hem alim, jurnalist, şeýle-de Hojamyrat Goc ýazyjy ýok bu näde tanalýar. Ýazan bir näçe hekaýelerini okuýjylar bilýär. Edebi dörözlük bilen gydyklanmak maňa bir hilrak ýol bilen geldi. 5-nji klasda okap ýörgem. Bir gün molumyz gellide tapaga. Siz diýdi, bir sagat oturuň hemmeňizi goşu ýazyň. Düzüň diýdi. Biz goşuny onda görülmeden nähil düzmeli, nähil ýazmaly bilemedik. Ýöne şeýle gitip edem. Şu goşu ýazjak boluşup adara galdyk. Onu düzdük ama goşuymy geçti geçmez birazlar ýazdyrdyk ama hiç bir jaýatdan goşa meňeşem däl. Ýöne şol şeýle diýmegi bolum gelip şoňa urtdurmagy, aýtmagy bir hili edebi dörözlügi bolan höweti oýandyrdy. Soň 10-njy klasda okap ýörgem, egzaminim öň ýanyna diýip 4 görnüşli bir pyesa ýazdy. Muny şol mekdebiň ýa-ki edebiýat gurnuny aratmakda ýaşdylar. Şadyr Nurly edebiýat bolmady, şoňa gowurdylar, muny ýaşgymyz gazetine iýermelidiler. Şu pyesany iýerdim. O ýerden ýa-ki alla berdi durdy redaktordy. Gara berdiýim bölümmi diýer. Şu gara berdiýimden hat geldi. Şu hat ol dogry men pyesamy ol gowur mendirler. Ýöne şu gelen hat meni gatyp egenlerdi. Şu haty elmak o aýlanyp mena maňa hat geldi. Ýaşgymyz gazetinden diýip. Ne şeýle bolan şol meniň edebiýat uğruna gitmegime uniwersitetde edebiýat fakültetine girmegime sebäp boldy diýenýär. Ine şu ýerde görnýän bokça şu kitaplar bir ismi namalaň hemmetem biziň hut mugallimimiziň ömrüne degişli zatlar. Ine şu ýerde Halipa adlı kitaby mugallimim bu durmuş wakalaryny anyk alyp ýazan eseriniň biri. Ine berde türkmen jurnalistikasynyň taryhy, türkmen şagalar edebiýaty, ýa-da nusxuluk ömür ençeme kitaplar bar. Hojamyrat Goc'un dörözlük gözlegleri bilen ilmi gözlegleriniň netijesinde dören kitaplary. Asaňam kitap bolman karşylan bir näçesi medeniýetde habar beşdirişlerinde makale görnüşinde ýaýrady. Gazet jurnallarda Hojamyrat Goc'un janrlardan çok wadaşýan makaleler edilip çap edilip durýar. Ödüm ýöne bir nazariýetden däl eýtem şonu misallar bilen berkidilen. Şol makaleler okan gazet jurnallarda işläp gören, ýa telewizion, radioda ýahmet çekip gören üslenlik kardeşimden, ýaş kardeşlerimden şol okap Hojamyrat Goc'un öt halipat hataplandyr diýip pikir edýän sebäbi diňe bir öňünde durup sapak beren adam däl eýtem sen kämilleşmegiňe sebäp bolan üslenlik adam, sen halipan hataplanyp bilinadi. Ana şoň üçin bu wagtda häzir wagtda gatykän mümkinçilikler, mümkinçilikler hormatly prezidentimiz tarapyndan döredilýärligi häzirki nesiller üçin kämilleşmäge mümkinçilik berýän bolsa ýöne
aydaly 20 ýyl 30 ýyl bundan odal garaşsyzlyk ilkinji ýyllarynda jurnalistika kafedratyň ilkinji döredilýän ýyllarynda Hojamyrat ýaly bir rahmet söýür, jepakeş adamlar, mugallimler bize gerekdi de. Ene şu wagtda Hojamyrat bide bir näme ýol görkezdi, nusga boldy. Ödem Hojamyrat ýani gepleşigiň dowamyny aýdyly kitaphanasy atly käri diýilip, kitap okumak köpünderdi bide. Bir wagtda Tenkomi tapawlyň diplom uturdy. Hem de üniversiteden Türkmen Fellow fakültetine okuwa girdim. Neşet meni Mary vilayatyna öz okan uğrum boýunça iş ugatdyr. Kitapxana bardım, ýa-ki kitaplaryň tertibimi, abonent kartçalaryň düzgünmi, şoňa atlarda o alan tejribemi boýunça bir täzelik gidip başladım. Kitapxanada okuyucu geläýine nähil täzelikler bilen, nähil şoň derw kitap tap bermek, okuwçylyk konferensiýasyny geçirmek, okuwçylaryň duşup geçirmek. Ne şoňlar zatlar täzelikler ýadlar girdip başladım. Mehmet Turda anna gurdup ýaly halipalarymyz bilen kän dostluklar geçirdi. Gurbaňa sygydyr. Mehmet Turda anna gurdup ödüm. Mehmet Turda anna gurdup bilen gatykänam dostluklardy. Sebäbi Metbugyň taryhyndan hem dostluklar geçirilýärdi. Mehmet Turda kamagal gelip bide Hojamyrat hukman ýany bu hem dostluklar bolardy. Bide sagdy nimetlenmegi, saglyňa seretmegi, ukyň wagtynda almagy, sonda sen kunäri gowy öldürjekdigini şunu bilen düşündirýärdi. Da şeýdip biz talip wagtymyz eýem Hojamyrat bilen Mehmet Turdan Urus bilen halipalar bilen ýakyndan gatnaşyp başladyk. Onuň Hojamyrat tanaýan adamlar ýa aýtdy, Hojamyrat uly bilen uly ýaly, kiçi bilen kiçi ýaly. Şunu biz hemişe duýup geldik. Biz uly alimler bilen talip diýilen düşünje bolmady. Bir uly ýaşly kärdeş bilen kiçi ýaşly kärdeş. Ene Hojamyrat ilme bir kitap berip ýadyma düşýär bir tapar. Şunu Mehmet Turdaga goşurup gel tapakdan doň diýip berdi. Mehmet Turdagan öýüni soragy edip tapdym bardım. Onuň kitapy aldy, gurrun berdi, şu kitabyň näme üçin alany şu mahal. Şu kitaplaryny ýazan ilmi işlerini döwlet arhivine tawsyrmak diläpdir. Şonu tawsyrmak bilen kitaplarynyň biridigini, onuň şol kitaplary ogulydym çağalam ilki birat oňlamadym diýip ýatlady da. Şonu menem aýtdym, şu ýazylan işler, edilen işler şu Türkmen halkyna kim gyzyk ilm bilen gyzyklanýan bolsa, Metbugyň taryhy bilen gyzyklanýan bolsa, şolara niýetlenip ýadyldy. Her kim gyzyklanýan adam arhiwa bartyn, kitapxana bartyn, alsyn tapsyn diýildi diýip onu çağalam maňa düşündi. Şu wagtda men gollady diýip. Onu şu aýtsak ýadym, men Hojamyrat bir tapar işleriniň arhiwda saklanýanyny aýdylyp geçirildi. Ene şu wagtda şu adamlaryň eden işleri bir de häzirki nesillere uzalky öwrenlenleri öldürmäge bir täze ýol bolýar ýöne. Şol öldürýärler dowam etdirmek diýip mesele. Bu biziň paýymda düşýär. Ödem aýdaly 20 ýyl 25 ýyl mundan uzalkydan alandy. Häzirki nesillere şu öwrenlenleri öldürmäkkä has aňsat. Sebäbi sandyl mümkinçilikler odal kitapxanada bir näçe günläp tapýan maglumatyň sanyjy wagtda häzir tapyp bolýar. Ýa-da jurnalistika hünärinden bilim berýän ökürok mekdeplerimiz bar. Halkara gatnaşyk instituty, Matematik Türkmen Döwlet Üniversiteti, Halkara Tanperwotlar Ötüş Üniversiteti, Türkmen Döwlet Bilimler we Sport Instituty, Türkmen Döwlet Medeniýet Instituty. Şonuň her birine jurnalistikadan hünär alýan talipler bar. Ine şolar bilen köp ýyllardan beri işläp beren adam ýok. Munda bir hakykata göz ýetirýärdi. Şoma halky mugallimlaryň zanykmatyna, Hojamyrat bir de zanykyp düşündirýän sapaklaryna göz ýetirýän jurnalist bolup kämilleşmek, özüňde işlemek bir aýry, öwrenelen öwretmek diýenden başgalar. Jurnalist bolmak, öwretmek ol haýsydyr bir tehnik iş bolsa, ul formatym bar her bir işe. On bir belli bir düzgünler, tertibi vardır. Emma jurnalist dörözçülük işi. Onun için Hojamyrat şu wagtda bize görüldi bolýardy da taliplere. Ine Hojamyrat hakyna aýdylanyna onuň bir rahmet söýürligini aýratyn bellemeli sebäbi şol garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryna şu jurnalistikanyň, Türkmen metbuatynyň taryhyndan söhbet etýän makalalaryny okap, muallim bulatlara haçan ýetişýär diýip pikir edýärdi. Öňe haçan adam işini söýönne, hünärini söýönne, bir maksada gulluq edenne ýetişip boljak eken. Biz garaşsyzlygyň ilkinji ýyllary okudyk. Biz garaşsyzlyga näme berdik? Garaşsyzlyk bize näme berdi diýmeň? Biz vermeli. Garaşsyzlyga biz näme berdik? Diýip köp kiraşmalar, çekişmeler guralýardy sapaklarda. Ana şeýdi ben Hojamyrat haýsy tarapyndan alanda da jurnalist ýokmyň, mugallim ýokmyň. Ýa-da
mene alim hükmünne sol radyo jurnallarda pikir toraşma boýunça çykan makalany okudan wagtymyz gyzyklanyp düşündiren ýadymda pikir toraşmak jurnalistikanyň aýratyrlyklarynyň berdiği hakynda her bir ugrudan bilmeýän adamdy gelip Hojamyrat Goc torasa kamana häzir internetde girip derrew tapyp bolýan maglumatlar biz mugallimlerimizden Tuğan'a Hojamyrat Goc'dan gelip öğrenýärdik. Da onan kamakal başga mugallimlerimizden hem halipa mugallimlerimizken öğrenen adamdy ýerin çalyşyp bir ýerde aýtsak mugallimlerine ona plan mugallim öğrenipdi diýilse biz diýekde Hojamyrat Goc'a biz köpräk duşdyk, köpräk pikirleşdik, sapakdan soň sapak turan soň biz Hojamyrat Goc bilen duşşamady ýok diýip ondan soň biz gatnaşyklary dowam edýärdi dörözlük duşşuklaryna ýa ýürüte kafedra çağıryp ýumuş buyurur gazetçilerle syksatip gören taliplara göwnümde jurnalistikadan öwrenen dağlardan aglawasyny Hojamyrat Goc'dan öwrenen el bolýar. Muallimimizin şu bir sözi hiç ýadymyzdan çykmaýa. Şey diýerdi inhäsiz garaşsyzlyk gazanlanyň soňky açılan şu jurnalistika hünäriniň ilkinji goýberlişi diňňizi ýadyňyzdan çykarmaň diýerdi. Bu diýilligi sizden juda uly talaplar edilir geljekde. Sizin öňüňizde gaty uly jogapkärçilik dorondur diýip aýdardy. Ýöne belli bir döwür ýene şol hünär boýunça bilim bermeklik saklanarly ýapyldy ol kafedra. Soňra Mehriban arkadagymyzyň döwlet başdanlygyna geçmegi bilen täzeden ýene de jurnalistika hünäri giýirdirli açyldy. Bu Mehriban arkadagymyzyň milli jurnalistikamyzyň kemale gelmegine eden uly ädimleriniň biridir. Indi durly ýokary okuw mekdeplerine bu ugurdan bilim berilýär. Hojamyrat mugallim hakyna ýatdamalar dinläp oturkan şol gödüňe gelip durda işleýän ýyllaryň gürleşen wagtlaryny şonna bir gün eline bir kitap getiripdir. Bir kiçiräçik kitap. Gyýdym sen şu ýürüýte şu özüňem radioda işledim diýen hem jurnalistler okudýan näme şu kitaby menden taňa ýadygarlyk diýip elime berdi. Men o kitabyň barynan bilem okuýan. Görsem öwrüm adly bir kitap. Hojamyrat mugallimyň taýýarlanan kitaby. Olam içine açıp seyretdim başına da ýazypdyr. Kärdeşime de diýip Hojamyratdan golum çekip berdi. Şu kitap men näderem bar. Men diýjek bolýanda men özüm radioda işlämdi. Dogrudan bir topar radio jurnalistler bilen halipalar bilen ine Bayram Ulç Pelwanow bilen bile işledik-de. Bolýan şolaryňam şu radionyň kapysyndan nähili şu işe nähili gelipdirler. Hatda käbiler şu Bayram Ulç Pelwanowdagy talip ýyllaryna şu radioda işläp şu bir gepleşik alyp baryp şonu ýaly ilkinji halipalaryň şu radioda işläp başlan ýyllaryndan ýazypdyr da bir giden radioda işlän halipalar barda ýatlamalar ýazypdyr. Ine şu kitabam bir ýatladym geldi de şu wagt halipanyň maňa şonu berşi ýogu. Men şonu häzirem jurnalistika Türkmen radiosy barada mum sapaklarymyzda men şonu peýdalanýan halipamyzyň maňa beren bir kitaby diýip. Öz halipalaryny kitaplara siňdiripdir. Biziň halipamy şu sözi başga hakynda ýaňy siz aýdyp geçdiňiz Narim Muhammed mugallim. Şu çağalandan Hojamyrat mugallim şeýle kenne ol okawam bilemok diye o wagt ýazywam bilemok diye ýöne gazetlerde çykýan makalalaryň söz başlaryny özümden uly aýarlaganyma diye şoň suratyny çekip söz başlaryny bir kagaza ýazardym da şu aýarlaganyma innem şunu oka diýerdim diýede. Hemişe meni makalalaryň söz başlary özüne çekýär diýip şeýle bir ýatlamasy bar eken, ol ýazgyda da bar. Men berde başga bir zat aýtjak bolýan. Makalaň söz başyna aýratyn üns berýän eken. Biz okadan wagtynda mugallim sizden bilýänsiňiz durly ýerlere göçme saparlary alyp gidýärdi. Bir günem çağajyklaryň hosarsyz çağalaryň terbilenýän ýerine bizi alyp gitdi. Şonu inhä diýdi, şu enatasy hosary ýok çağajyklaryň dogrusyny aýtsam ýetim çağalaryň arasyna men sizi getirdim diýdi. Olaň ýaşaýyşyny ine görüň diýdi. Olar bilen söhbetde şol görüňde soňa makala ýazyň diýdi. Bir de ondan şol sapardan soň menem ýetimi kimsiden baynamaz diýip edebiyat we sanat gazetine makala taýýarladym, mugallim diýip eltdim bolyn söz başyna teretdi. Arkasyna watan we prezentler olar ýetim däldirler. Sen şunu şeýle diýgin, çağany kimseden baynamaz diýip alay diýip şeýdigin häzir ul makala edip gazete beripdik de diýjek bolýanym. Aýratyn söz başa da üns berýän halipady. Metduatda söz baş diýilende ilk kitaplarda makalaň özüm yeňil ýazylýar. Ýöne onu hemmekşem oňoran dogrymy eder. Bizim kär ýazan atlymda soňundan gözläp ine şonu redaktor, ornatör bolup işleyen adamlar var da şonu düzeltmeyene okuyuplu oluyor şol adamlar.
Ma çocuğa elifini atlamasın aydan tövbe var da ilkinci diye yürü aparatı Türkmen hururgakta yazık geldim böyle kestinden Kemal Tapan ne alya tövbe var yazık geldim diye Bayram Emiratif diyeyim redaktör olan edebiyat sunat gazetesinin işleri şu hakta Hojamyrat Goc yatlamaları var da şu kitabını şu hakta geldim var. Şöyle bundan tövbe var şu mu diye. Yüreğe yapışmana yürek gerek deydi. Yine şu diyecek olan adam, şu zatlar Hojamyrat Goc'un mahsusu. Şu diyecek olan adam, onun yerine düşmeyen de at bolu gidiyor da yerine düşmedik o atam oluyor ol. Şunu yanıldır da. Gazete jurnallarda yerine düşmedi reaksiyon var oldu da yanıldır da. Yani öyle yani artan yan kayıtsın yani terör şu düdüt veriyor. Şoň üçin jurnalistga köpüň işi, köpçülik bolup çykarlar gazet jurnallar, bir adamyň işi däl. Ondan şol adamyň eden işini görýän bolym, diýjek bolýanym senem şoňa bolup barýar. Senem onuň beýlekine. Ana ýanky diýlen atlar metbuat işlerlerine gahty mahsus da. Şoň üçin öwrenmek hiçasan aýbam däl, ýaş bilen ölçülen ogul. Tejribe bilen ölçülýär. Bunlar üçin yaşlıkta hucuğa etsem oyhamken ama belli bir yaşa yetip tecrübe toplar adam orada tecrübe var da. Diyecek koyan adam kovum tedvaşlığıyla gelip bakalım öyle koşarak olmama mümkün ne. Şunun bunun metbuatta gitsin gitmesin tafavut yok. Şunu elinden geçiren adamların eline ağınına gali ya da. Hojamyrat Goc o şovur vaktımızın redaktörden. Metbuatta radyo televizyonda işleyecek oldum. Hükman redaktörün bolaymalı lan. Bolmasa bolunok. Bir gözden köp göz. Şoň üçin o tarafına yankı yatlamağı o yerine düştü. Sağ olun. Yatlamalar vardı. Täze uruş wagtda neme diýär yerine düşen at ya söz başı gerek diýär. Şu wagt Hojamyrat Goc'un kitaplarynyň atlary bar diýip kirediýänler. Ine ruhy gözellüğüň aynasy diýär. Bu da gönden göne jurnalistika bilen baglanşykly. Ýa-da döwrüň aynasy. Ine şonu jurnalistikany, milli jurnalistikamy ahayna misalyna bile deňeşdirýär. Hakykatdan hem jurnalistika döwür bilen deň adam bir döwrüne hyzmat etýän hünärde jurnalistika. Ol döwrüniň jemgyýetdäki bolýan wakalar hakykat ayna teredende hakykat nämen görýän bolsaň edil şonu ýaly hakykaty görkezýän zatlyk üçin hem görýän tapýan atlaryny öz kitaplaryna goýan. Bu bollym Hojamyrat Goçmuradowyň käbir kitaplary meniň elimde. Ine bir körpeleri atly kitaby, hot çağalar dünýäsi üçin niýetlenen kitap. Ine bu ýerde Ömür Esýenow hakynda ýazan kitaby, Ussat diýip onu atlandyrypdyr. Ýa-da Annagryç Ahunniýa bu da durmuşdan alynan hut resminamalar esatyna taýýarlanan kitap biziň muallimimiziň öz ýazan kitaby. Ine ýene bir kitaby çölleki aşyklar, Mehriniň arzuwy, ilkinci ädimler bunu Hojamyrat Goçmuradow bilelikde ýazyp taýýarlapdyrlar. Nudif diýilip ine şu ýerde awtoryň ady görkezilýär. Bilelikde ýazylan kitap ekeni mertebe. Hojamyrat Goçmuradowyň döredijligini bir aýratynlyklyň ýene-de biri aýratyn iş bitiren adamlara, watanyň ösüşine goşup durly ugurlarda nusgalyk işleri eden adamlaryň ömrüne ýüzlenmek häsiýeti bolypdyr edebi döredijligini. Ine şolar ýaly kitaplaryň biri hem şu. Halypamyz metbuat jurnalisti hut öz ugurundan işini dowam eden şagirtleri bar. Olaryň biri hem Nurtaç. Siz dowam edeňiz söhbetimizi. Ine täze ol oku taliplik gellemez elbette şu wagt gözümiziň öňünde canlanyp dur. Hojamyrat Goc ilkinji göremde men onu ýazyjydyr öýtýädim. Sebäbi ben çaga wagtym çagalar üçin ýazylan kitaplary okamdy. Şolaryň arasyna Hojamyrat agam kitaplar barda. Tonanyň towarlar diýen kitapdan ilkinji okan kitaplamyň biride. Tapak berip başlarına men ilkinji towalym hem şo boldy. Tonanyň towarlary barada kitapdan towarlar berişdirdim. Şonu men pikir etýädim. Ýazyjy durmuşdan alýa hakykatdan hem ýönü özü köprek oýlaýar diýip pikir etýädim. Ýöne muallimyň gurrungyna görä şo öz gyýdy bilen baglanşykly towarlary ýazga geçirip şol ýatatdy eter döränligini, oň durmuşyň özüniň döredenligini ilkinji towarlamyzda jogap beripdi. Däne diýjek bolýanym Hojamyrat Goç'un halipalyk keşfi hakynda aýdasym gelýär. Ine ýazyjy hökmüne gödüňimde çağalygymdan janlanan adam
ine Hojamyrat Goc ine soň bizim jurnalistika hünerin saylap talip bolup Hojamyrat mollumyň ine Nar Muhammed mollumyň elini okap başlanmadan soň hakykatdanam her bir yaş hünermen üçin halipaň gerekdigi öz-özünden önem ýüze çykýan halipalaň özlerem ýol salygy berýär. Ine bu wagtda elbetde garaşdyrylyň ilkinji ýyllaryna açylan kafedra bolan üçin, hüner bolan üçin ýaňam gürrüň edildiğini halipalaram gürledi. Oku kitaplary o wagt taýýar däldi, onu da türkmen diline taýýar däldi. Elbetde rus diline başga dillerde yeterlik bardyr, ýöne türkmen diline, türkmen bölümini okutmak üçin oku kitaplary yeterlik däl wagty. Şol dersler boýunça, derur dersler boýunça gyssaly kitaplar tapyp, gerek bolsa özlerini ýanepterçe edinip şu mollumlamyň özü, şu Hojamyrat mollum şeýle bir ýaňy hoja berdem töködüne aýtdy da, şeýle bir jurnalist halipalar jemletde ýaş jurnalistlary taýýarlamak üçin şeýle bir topor döretdi. Şu toporun okudan talipler şuun kun yurdumyň çar kunjyny metbuatda, radioda, telewideniyede zähmet çekip berler, awry gazanýarlar. Elbetde bir wagt ýatlaýan da şu Hojamyrat mollum senin öz jurnalist tökmünde bir temaň bolmalygyny ilkinji aýdan halipalaň biri. Özüň diňe bir jurnalistika hünerini ýa türkmen dilini ýa edebiýatyny içgeni öwrenmek bilen kanagatlanmaly, başga hünerlerem öwrenmeli. Sen jurnalist boljak bolsaň islenlik uğurdan şu owa hojalygynyň, halk hojalygynyň ýa-da sen agatdan türlü dokmaçylykdan haýsy uğur bolsun, sen şondan başyň çykmaly. Şoň üçin boş wagtyň bolmaly, boş wagtyň eline kitap almaly. Şonam diňe kitap okap geçirmeli ýa halipalary bilýän adamlar dinlemeli, ustadlar dinlemeli, zähmet ustadlaryny dinlemeli, ýöneköy adam bolsun, ýöne şoň iş tejribesi ýetigi adam şo hünerden şeýle bir sana gowy maglumatlar berip bilýär. Şoň üçin yerlere giden wagtyňda iş tapar bolsun ýa-da bir adaty bir gedelenç bolsun tapawdy ýok. Şeýle adamlara duşduğuňyz siz altyn tapan ýaly bolup şoň gürrüňlerini dinlemäge çalyşyň. Mydamada ýanyňyzda ýanepderçe bolsun diýetde okuyan döwrümizde ýaňy hoja berdem ýatlady, türkmen jurnalistikatynyň taryhyny ýazmaga girişdi. Ondan öňem Mehmet Turda Anna Urdow ençeme jild taryhy ýazdy, ýöne garaşdyrlyk ýyllaryny eýem Mehmet Turdaga ýaşy bir çene baran adam bolan soň ol özüniň şägirdi hükmüni Hojamyrat aga ananan eken şu täzeden ýazmagy, şu türkmen metbuatynyň taryhyny, şoň üçin şu metbuatyň taryhyny ýazmak bilen baglanyşykly şoňlar ýazyp ören soň Mehmet Turda Anna Urdow bilen ýürüýte duşuk geçirdi. Şo duşukda Mehmet Turdagaň esasy eden işleri hükmünde şol Türkmenistan gazetiniň ilkinji saryny tapyşy, elbetde ol oku derslerimizde de sapak hükmünde bahatda, şoň üçin taýýar kitap oku gollanmalar bolman üçin şeýle adamlaryň özüni getirip biziň öňümizde gürleden üçin şol sapakdan hem täsirli boldy biz üçin. Soňam tejribelik işini geçmeli, ýygy derli, belli bir wagtlarda okap berken, şonu da her halipaň öz, her mollum öz talaba, şonu bir bize dolu elimiziň işleme üçin, biziň zehinimiziň açylmagy üçin şeýle bir şert döreden eken, şo mümkinçilik beren eken bize özüňize ýakyn teman saylan, özüňize ýakyn temadan şo boýunça ýazyň, ýazybam maňa görkezmäňde metbuatda çykyş ediň diýdi. Bize eýem şo talaby bildirdi-de. Onu menem Mehmet Turda Anna Urdow farada ýazasymly. Olam inniki tökötdeşligime ýol açyldy. Diýjek bolýanym şonuň ýaly bir düşünjeli, hakyky bir döwrüniň büyük adamlary bolýar-da. Mehmet Turda Anna Urdow diýilýän adamam diňe bir türkmen metbuatda türkmen medeniýetiniň ösmegini, öz döwrüni, türkmen almanyň ösmegini münasip goşan adam ol. Şoň üçin şonuň ýaly halipalar bilen tökötdeşlik guramagyň şoňa ýol açmagyň, şoňa iterigi bermegiň elbetde bizde o wagt ýaýdançaňlyk güýçlü ýöne ýaýdançaňlyk häsiýetini gyra aýryp sen bir öz saýlan hüneriň boýunça hereket etmegiňe, bir gowdatlar ýazmagyňa mümkinçilik döreden Hojamyrat aga bolup durýar. Elbetde Hojamyrat aga bilen bagly ýene bir zady ýatlasym gelýär. Ene ogly bilýänler arhiw üçin ýazgylar toplaýardy, halipalaň öýlerine, maşgalalaryna baryp şolaryň şahsy arhiwler boýunça
ço ýazgylar etýärdi. Menem bir gün senem diýdi halipalar hakynda ýazýan diýdi. Ine oğul täz ora berdi we hakynda da ýazdyň. Gel sen diýdi Türkmenistanyň halk ýazgysy Bernadar Hudaýnadarowyň öýüne barıp şoň şahsy arhiwi esasyny döwlet arhiwimiz üçin ýazgy etjek. Tenem gatnaşdan gowy bolardy diýdi. Men bu çağırşa elbetde begennim. Şonu bardyk gatnaşdyk. Şeýle bir täsirli boldy. Umuman diýjek bolýandadym halipa senin nirde işleseň hem halipa seni nazaryndan sypdyran o eken, diňe okan ýyllaňda däl, soňam senin dürejiligiň bilen, senin eliň işleýişi bilen, senin ýazýan makalaryň, oçerklerini gyzyklanyp, öz pikirlerini aýdyp durýan eken. Munyň özi elbetde senin kämilleşmeňe ýol eken, aýdyň ýol eken. Şoň üçin hem şunuň ýaly halipalaryň durmuşyny, dörejiligini öwrenmäni elbetde giň mümkinçilikler häzirki döwürde ba. Ine hormatly prezidentimiz Türkmen medeniýetini, Türkmen telewizionyny, radiosyny şeýle bir derejede ösmegine giň ýol açdyny, tanry ulgam arkaly milli medeniýetimizi günnelikçe okap oturmaly. Hemmämiz üçin el ýeterli şeýle usullar, şeýle ösüşler bilen baglanyşykly ýene çekişme bolda okan nöwrümizde şonu ýatlaýyn. Talipden duşlarymyza sowal berdi. Medeniýet ösýä, telewizyon ösýä, radio ösýä, teknik ösýä, geljekde haýsysy has ýokarda durar diýen sowal berdi. Şonu elbetde biziň herimiz özümize ýakyn uğurlar boýunça jogap berdik. Birimiz medeniýet öserdiydik, birimiz telewizyon öserdiydik, sebäbini aýtdyk, birimiz radio öser, oňam sebäbini düşünürdik. Ýöne mollum şonu hersiniň öz ýeriniň bardygyny, şul ösüşler bilen hersiniň şeýle täsirli okuljakdygyny iň esasy ýazjak makalaryňyzda, oçerkleriňizde ýa-da taýýarlajak gepleşikleriňizde boljakdygyny aýtdy da, indi elbetde şo mollumyň aýdan da häzirki güni haýsy uğru medeniýet alyp görsegem, radiýany, telewizionyny alyp görsegem, hersi öz ýerini ösýär, hersi öz ýerini halk üçin berýär. Elbetde şunuň ýaly halipalary ýatlamany, halipalaryň dörejiligini öwrenmäne giň mümkinçilik döredip berýän mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, alyp barýan her bir döwletli işleri geljekde de rowaşlyklara beklentin. Şeýle bolsun, sag bolun. Hojamyrat molum ol bira o hojalyk uğur boýunça, bira medeniýet uğur boýunça ýokary bilim alýar. Alymy jemgyýetçilikde de aýratyn orny bar. Ine mugallymymyzyň durly ugurdaky zehinini dowam eden şagirtleri bar. Sähra siz özüňiz alym ýoluny uly üstünlüge ýetdiňiz, gutlaýan şu alymlaryň kandidaty diýen hormatly ýanky ýeten derejeňiz bilen hemem halipaňyzy ýatlap nämeler niýetlediňiz gepleşiginde? Bidi şu zamanamyz, şu döwrümüz, edir arkadaşymyz şeýle belent derejelere ýetirýär. Bilimde, ilmde göz ýetimmede giňeltýär. Iň esasy bolsa Türkmen halkynyň dünýä beren baý gymmatlyklaryny, görnükli şahsiýetlerini, döwürdeşlemidi, halipalanmady, mugallymlanmady arşa göterip, dünýä tanadyp, onu düýpli öwrenmekde ählimide nusga bolýan edip arkadaşymyz bar. Alym arkadaşymyz bar. Alym arkadaşymyzyň takatyny biz bugün döwürdeşlemimiziň dörejiligini ilmi taýdan düýpli öwrenýär. Biz öz milli edebiýatymyzy, jurnalistikamizy, tungatymyzy, medeniýeti öwreniş ilmimizi täze döwrüň nazary bilen teljerýär. Şeýle işler alyp barmakda ýani kärdeşlerimiziň belleşi ýaly biziň döwrümüz, biziň eýýamyz, bize ägirt uly mümkinçilikler peşkeş berdi. Mehriban arkadaşymyzyň ýadawsyz, ýergensiz tagallalary bilen häzir milli medeniýetimiziň ähli ugurlaryny düýpli özgertmeler durmuşa geçerli. Şonuň üçin şu gün ruh çyragymda, edebiýatda, sungatda görnükli ýyz goýan halipalaryň hataryna biziň mugallymyzyň keşfiniň ör boýuna galmagy biziň her birimiz tolgunurýar. Täze her ýyllaky uçurumlar alyp görüň. Kafedra müdiri bolanlygyna, mugallymlara ýol başçylyk edenligine garamazdan her ýyllaky talipleriň mugallymy öz topar ýol başçysy, öz çeper ýol başçysy ýaly kabul edildi. Biziň toparymyzdan Hojamyrat Gocany öz mugallymymyzy, häzir sizi dinleýär, okaýan nöwrümizde her topar üçin öz mugallymy halipa ýol başçysy hökmüne kabul edilýärdi. Biziň her ýyllaky talipler toparlar üçin wagt tapyp, herimiziň ugurumyzy iň aýratyn mugallym hökmüne ukyp başarnygyny aýan eden aýratyrlyklarynyň öz bolşullyklarynyň birem
her bir talibiň dörejçilik mümkinçiliklerini açmaga ymtylýanlygy halipamyz. Kimin alyp barjylyga ukyby bar, kimin metbugaty höweti bar, kim çeper dörejçilik bilen goşgy ýazmaga höwetli. Çağalygymyzda hakykatdan hem ene dili, edebiýat kitaplamyzda goşgulary bilen terbiýelenen halipamyz universitetde biziň durmuş mugallimimiz boldy. Ödüm nazariýetde öwrediýän bilimlerini hökmän tejribe bilen maglanşdyrýardy. Özüniň iş tejribesi bilen işde şon nähil ulanyp bolýar. Derrewem bize ýumuşy tapşyrardy şonu durmuşa geçirmek üçin. Şoň üçin gelen ýylymyzdan eýäm ýurdun Türkmenistan ýaly uly neşerlerine, gadet sahypalaryna kiçik habarlanmadan çykmagyna halipamyzyň uly tagallasy bardy. Bize ýol görkezmekde, sözlem düzmekde, habar ýazmakda, atlyna saýlan kärmidiň nämedigine göz ýetirmekde, onu söýmekde tagallasy bardy. Ýene-de halipa hökmünde, mugallim hökmünde, alim hökmünde aýratyrlyklarynyň iş tejribesini, iş usuliýetini netijeli ulanan amaly taraplarynyň birem dörejçilik duşuklaryny, ustatlyk tapaklaryny guramaga bolan aýratyn guramaçylyk ukyplary bardy halipamyzyň. Ýa-ni dörejçilik duşuklar hakynda kän gurrun etdiňiz hemmeňiz. Bizde de şeýle duşuklar boldy. Her ýerimiz üçin hem diňe biziň özümiz üçin bolýan ýaly kabul edýärdik. Şu her kim öz mugallimy, öz ýakyn howsary ýaly kabul etdiren halipamyz boldy Hojamyrat molum. Entek durmuşda nähil bökdönüşlikler bolup biljekdi hakynda pikir etmän dörejçilik hujularyny teň açyp ähli ymtylşylaryny taliplik döwrüne ýüzüň dolu açylmagyna may berýän, mümkinçilik açyp berýän halipa eken molumyz. Şoň häsiýetlerim biziň köpüýmiziň kämilleşmegimizde, mugallim bolup işlemegimizde elbetde ýörelge bolanlar. Ýa-ni teatr ustatlary bilen, suratkeşler bilen, halipa jurnalistler, ýazyjylar bilen hökmany suratda dörejçilik duşuklary bolup şolar barady. Ideýanym merkezi gazetlerde çykyş etmeliler. Her kim hem şo barada gowrak çykyş taýýarlajak, şonu metbugatda şöhlelendirjek. Toňa waka radioda, telewiziýada reportajlar taýýarlamaga, hatabat bilen çykyş etmege, aýratyn janr ugru bilen çykyş etmek finansyklaryna geçirdi halipamyzyň ýol başçylygyna. Reportajlary, oçerkler taýýarlamakda bir de görelli bolup öwrenýän ugrumyzy ýerine durmuşa geçirmekde, tejribäni utgaşdyrmakda, ilkinci ukyp başarnyklaryny görkeden, usuly işleri amala aşyran halipalaryň bir hökmünde Hojamyrat Goc diňe jurnalistler üçin näl, eýdem ýokary okuw mekdepleriniň, orta okuw mekdepleriniň mugallimler üçin hem nusgalyk halipa bilim işgäridir. Şoň üçin mugallimyda ustat mugallim diýen adyň berilmegi, at gadanan jurnalist diýen adyň berilmegi onuň ilkinji nowatda hakyky jurnalist hökmünde döwrüň setine set goşup, döwrüň ähli üstünliklerini duýup, şoňa duýgudaşlyk bildirip, buýsanyp, tolgunup bilýänligi bilen bagly bolsa gerek diýip düşünýär. Şoň üçin häzirki ýokary okuw mektebine, ilim dünýäsine, ilmi mugallimçilik işini alyp baranmada da mugallimyzyň kitaplary biziň üçin görüm görelle. Kakabay İlyas bilen awtardaşlykda 1990-njy ýylda çap edilen Döwrüň aýnasy atly kitaby hakykatdan hem metbugat jurnalistikasynyň taryhyny, milli jurnalistikanyň taryhyny öwrenmekde ilkinji işleň biri. 2012-njy ýylda Mehmet Turdy Gurdu bilen Türkmen jurnalistikasynyň taryhy atly okuw kitaby bolsa biziň häzir ähli ýokary okuw mekteplerimizde diýen ýaly jurnalistika ugrundan köpçüliklerin habar berişleri işleri bilen bagly ýokary hünär bilimini alýan talipler, şo ugurda zähmet çekýän mugallimler üçin esasy çeşme bolup durýar. Şu kitaby Türkmen jurnalistikasynyň taryhy okuw kitabynyň neşir üçin jogapkärlerim halipaň öz şagirdleri, öz uçurumlary. Şoň ödem kitap ýazmak işinde de halipaň metbugat jurnalistikasy bolsun, radio, telewiziýa bolsun, häzir döwrewap jurnalistika bilen, elektron jurnalistika bilen işçen, iş talşýan oglan gyzlaryň içinde de şagirdleriniň bardygyny, ýa bolmasa ilmi mugallimçilik, kitap ýazmakda hökmän halipamyzyň şagirdi bir ýerden çykýar. Şu halipa hormatynyň şeýle beýikdigini, türkmençilikde halipa şäherlik gatnaşygynyň hakykatdan hem bir ysnyşykly ýola goýulyp dowam bolýanlygyny görkezýän ahwalat diýip kabul edýär.
94-nji ýylda özüniň ruhy gözelliginiň aýnasy atly kitabyna edebiýat sunugat gazetiniň tutuş taryhyny açyp bermegi. Ýa-ni mollumyz dogry ýatlady öwrüm kitap hakda milli radio jurnalistikanyň taryhyny öwrenmekde. Aýratynam ilkinji radio jurnalistleriň biri Bayram Muradowyň iş aýratyllygyny, dörejçilik ustadlygyny açmakda Hellomukam ýaýlym bilen awtordaşlykda taýýarlanan bu kitap diňe bir bu iki okuw gollanmasy bolmak bilen çäklenmän giň okujular köpçüligi üçin ören täsirli, gyzykly, baý maglumatlara eýe bolan eser. Şoň üçin halypamyz kitap ýazmakda, onu da okuw kitaplaryny ýazmakda da ustaddy. Türkmen halk dörejçiligi dersinden tapak berelligi üçin halypamyzyň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne okuw kitaby çap edildi. Halypamyzyň awtorlygyna biz öz okan ýyllarymyzda ýadyňyza düşýänler halk dörejçiligi boýunça kitaplary toplanan maglumatlary öwrenmek. Emma milli mirasymyz boýunça, türkmen halk dörejçiligi boýunça düýpli ilmi taýdan seljerme, her aýdymyň, her janryň, her kıssa eseriniň düşünürşi bilen berilýän, soňra da mysallary bilen görkezýän taliplerin dünya garaýşyny düýpli özgörtýän okuw kitaby hökmünde häzir ähli ýokary okuw mekdeplerine, hatda beýleki medeniýet ulgamyna zähmet çekýän, telewiziýada işleýän alypbarjylar üçin bir gymmatly çeşmeleriň biri bolup durýar. Mehriban arkadagymyzyň medeni mirasymyzy öwrenmek taglimatyndan ugralanyp çap edilen şu döwre eser okuw kitaby bolmak bilen çäklenmän giň okujular köpçüligi üçin hem ören ähmiýetli boldy. Hatda biz türkmen telewiziýasyna halk dörejçiliginiň aýdym saat ugru boýunça ýa destantçylyk, gytta bilen şygyryň baglanyşy bolanyna ilkinji nowatda halypamyzyň kitabyna salgylanmak. Şu ugurda da yine de halk dörejçiligi kitabyny ýazanna da jurnalistlere görelle bolup yine çeşme bolup hyzmat etjek eseri sowgat beren halypamyz. Suratlara seredýän tehnikany 90-njy ýyllarda ösüp barýan, ösen hasap edýät bolyn. Häzir sanly ulgam nä derejede ösdi. Ýöne şonda da her bir pursat, her bir duşşygy surat almamyz aramyzda fotojurnalistika urukturulan taliplanmadan bardy. Şonu suratlary görýän halypamyz ähli suratlamada ýylgyryp dur. Şeýle bir oňyn durmuşa bolan oňyn garaýyş. Şoň üçin täze işe baran ýerimizde, täze işe başlajak bolamyzda bir oňyn umytda bolmak şu halypaň ennigi azakany bize de geçdimi diýip pikir edýän. Ählimizem özümizde bolan bir ýakymly pursatlary ýatladyk. Menem durmuşumda halypamyz bilen diňe bir çeper dörejçilige urukturmakda ýa bolmasa alypbarjylygy işinde halypa bolmak bilen çäklenmän okuw tamamlamazdan soň işimiz bilen gyzyklanıp durýardy. Mahtumuladyň Türkmen Döwlet Üniversitetinde bile işleşmek meýetler etdi. Şonda ilkinji garşylanam halypamyz Hojamyrat Goc'dy. Ilmi mugallimçilykdan daşlaşma lälligini her ýerimiziň öz ukuyumyza görä ýerimiz tapmallygymyzy halypaň şo ýerde bize şeýle bir ihlas bilen ýapyşýarlyk, bize bir ullakan umyt bildirýänligi, şol garaýşlar entegem gözümiň öňünde dur. Halypamyzyň ýoluny münasip dowam etmäge çalyşýar. Onu dowam etmek üçin bolsa mehriban arkadagymyzyň takawat saýatynda biziň üçin iň ýokary şertler bar. Häzirki döwürde halypamyzyň kitaplaryndan, okuw kitaplaryndan, maslahatlarynyň ruhlanyp zähmet çekýär. Şeýle ullakan mümkinçiligi üçin halypalaň hatyralanyp olary ruhy çyraga ýaktylyga deňelip, olaryň ruhunyň şat bolmagy üçin edilýän haýyr sowaply işlerde ähliňizde üstünlük ardy edýär. Şeýle takawat işleriniň başynda duran mehriban arkadagymyza hemişe dörejçilik üstünlüklerini siyasatda, iqtisadiýatda alyp barýan işlerini diňe oňyn başlangyçlara, oňyn netijelere eýe bolmagyny, ömrüniň ziýada owadan uzak bolmagyny, janynyň sag bolmagyny tüýsüremeden arzu edýär. Edýär arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun.
sağ olun. Arzularınız hasıl bolsun. Garaşdyrlygymyzyň ilkinji ýyllarynda milli jurnalistika akbalyna baglap şuurda watanymyzyň ösüşli ýollaryna goşan toşdum diýip uly umytlar bilen okuwa başlan. Şol talip ýaşlaryna häzirki wagtda mehriban arkadagymyzyň baş tutanlygyna bir beýik döwrüň waspyn edip ýaşaýarlar, döredýärler. Hojamyrat Goc bize şol jurnalistikaň ilkinji tilsimlerini öwreden bolsa mehriban arkadagymyz häzirki wagtda nähili döretmekligiň, nähili ýazmaklygyň, watan waspyny nähili etmeli. Umuman milli jurnalistikany nähili dowam etmeligiň bir baş nusgasy bolup bizeni öwredip otyr. Nusgalyk işlerine muň üçin biz öz döwrümizde mehriban arkadagymyza mydama alkyş okap gezýär. Hojamyrat men gatyňy tanýan, men iň umutly dostumyň biri. Mydama oğlumun öýlerine barıp gördüm, oğlum bizim öýümizde gelip gördü. Üniversitede iş ýa-da beýleki ýerlerde de gowy adamdy, medeniýetli, akylly, bilimli adamdy. Kandidatlyk dissertasiýamyň, doktorluk dissertasiýamyň ýol başlasy geldiler şarif diýdiler. Ol Türkmenistan Ilmlar Akademiýasynyň akademigi, filosoflaryň doktory, professor. Men şol ýanky ýol başlaýan boldy. Ondan men onu köpden barýadym, oturýadyk. Bir gede onun öýlerine bardym, olen otyr eken bir güler ýüzli, deşli olan, oğdan olan. Ondan geldi raýys maňa aýtdy. Muňa diýdi, Gosmuradow diýerler. Adam Hojamyrat, öýdem diýdi, Edebiýat Tungat gazetiniň baş redaktory diýdi. Şo taýda bir ýerde tanyş boldum. Ondan ýanky görüň etdik, radioda Hojamyrat diýdi, men ýanyma geldi. Doktorluk dissertasiýaň çämetini aljak bolup diýdi. Şol maslahatlaşmany gelipdir diýdi. Gaýtyp gowuldy senim gelipsiň diýdi. Hani üç bol päder diýdi. Şol çämeň daşyny geçeliň de diýdi. Onuň geldi raýsoň aýtdy. Bolýar diýdi. Sen şu çämeň alay diýdi. Estetikadaň ýa-da etikadan diýdi de. Ondan Hojamyrat oğlum bizge tutmady. Ýani wagtlar Türkmen Döwlet Sungat Medeniýet Instituty diýerler. O wagtlaryň ýanyna diýdi. Ondan şo taýda men kafedraňyma dürdüm. Etikadan oğlum tapman ýördik bolen. Birden bir aýtdy. Şu Hojamyrat bar diýdi. Menem gowtan ýany ýadyna çykaýypdyr diýdi. Ondan geldi, arda da bile işleştik onunla institutda. Direkçalarına girýärdik. Yani açık tapaklarına girýärdik. Gatyň dedi, okudyardy, okun. Hojamyrat dostum bir soğutlu adam tabii. Medeniýetli adam değil. Köp oturuşlar edýärdik, dostumyzy gaýdyp. Aýdyma düşýärdik, men birazjyk bir heňlenen bolýan, aýdyma aýdyp berip ondan. Ola maňa goşulýar bolýan. Hojamyrat, sen o aýdym bolýan, ho diýdi. Sen çuk-çukyň ýok, men şonu goşan ýerden dostum. Her şu yerde dutar görünýär. Şu Türkmen dutary bide halipamyz Hojamyrat Goçmuratowyň iň ýakyn dosty, golly Aqynýazowyň beren görüňlerine ýene bir gezek siziň ünsüňizi çekmeklige getirdi. Ine bide suwud etdi Hojamyrat muallimiň diňe bir ol ya edebi döredüjilik bilen ya alymy döredüjilik bilen Türkmen medeniýetiniň taryhy bilen owa hojalygy bilen ya da çağalar dünýäsi bilen gyzyklanýan adam bolmak bilen çäklenmeýän daşyndan Türkmen aýdymsa sunuwaty bagşyçylyk sunuwaty bilen ýakyndan gyzyklananlygyny hemem Türkmen saatlaryna aýdymlaryny söýenligini suwud edýän pursat boldy inhäşi. Şu dutary Hojamyrat muallimimiz öz eline alyp bir 3-4 sany aýdym ol dolu bilerem eken, hem çalýan eken saatyny hem aýdyma maýdar eken, şonu bide öz ýan ýollaşan gurrun berdi. Men ýanky magdym bolyň ömri gödürür hakyna kinofilm ýazdym. Onuň moda özüm göwülme ýetene onu Hojamyrat şonu okap görsen diýdim. Ondan bar okap görüpdir, muň gazetde ýerleşdirdi. Ondan beýleklerinde toňtoň ýerleşmeýdim. Ente kem demek düýtme zatym bar diýdim. Ondan bir gezek ýanyna bardym üniversitede, kafedra müdürdi. Ýanyna bardym ondan iş otogynyň deýwaryny. Ýanky bir topar 25 adam şahyrlar bar, ýazar bar. Şolaryň hemmetiniň portretlerini gelmekdirdi. Şonu şu taýda atyp dur ekenne. Özüm gylynby barlyk işlerini ýadym oturýatda. Etatı hanım ol ýanky Türkmen edebiýatyndan oğullar döwrüniň medeniýetini, edebiýatyny, sunugatyny ýazmakda portapor kitaplar çykardy. Ýokary okuw mektepleri üçin, bu mektepler üçin
Öylerine gelende de özün yadan zatlarını görkeziyordum namışa, kayarını okuyup veriyordum. Oğlum yani bilim mağarada katı onu da okuyordu. Talipler katı ondan razı ediler. Olen üniversitede baramda da kağıt görecek oldum. Hazır kafede de yok, hazır okudu oturuyor. Benim onun yanına var, kapıyı sazını açadım, öyle çıkıp sen barda plan yerde oturur, hazır benim barar diyedi. Dediğin tutmaza okuduğumda ben kaydırım gidiyor babamdan sonra Moğolumdan yani gelip mi, gelmeyen mi, var mı, yok mu, okudu oturuyorum. Sonra yerden bağlayadım onun. O da ama yerden gelip oturuyordu. Gelip oturuyordu, taliplerim katı onun razı ediler. Hojamyrat dostumuz dünyadan iyi gitti. O Türkmen edebiyatını, Türkmen sanatını, Türkmen medeniyetini qoğu bilen adamdı. Men özüme yapmadığım adam. Solun öylerin kaptalından geç gitmem, üniversitetin kaptalından geç gitmem. Dostum bilen duşun yalışın kepleşen yalı var yani. Katı unutma şkalatı var, oğlu var, kıyırları var. Allah Teala baş yollaşı, katı unutu adamlar. Edilmene onları özümün doğunun maşkalatı yalı var yani. Hojamyrat Moğolumu, Hojamyrat dostumu tanıyanlar hiç mağazam Hojamyrat ziyartlarından çıkarmadılar. Hormatlı prezidentimize medeniyeti, sunnuğutu, alımı, bilimi, şungal ünsüp beriyanlıklar için esasanım bizim aramızdan gidenin hemmetin olan medeniyet varıda, maddi medeniyet, ruhu medeniyet varıda işleyenin hemmesinin olar yat yapıyor, şoları yatmadan çıkarmalık hakkında yani bu topor aydan zatları var. Şunun için hormatlı prezidentimize katı lokan sağ olasın diyet. 10 yaşın uzak olmağını, özün alıp barayan işlerini ulu üstünlükler kazanmaklarını arzu ediyoruz. Men ilkinci hikayem Soğut deyip 1960 yıl 2 Mart'ında Türkmen Üniversitesi gazetesinde çap edildi. Son çağlar için ilkinci hikayem men ökünç adı bilen 1961 yılın 11. Aprel'inde çıktı. Cemi 70'ten uğrak hikayem çağlar için. Poslamayan pilcağız. Ine şu kitabın adı eyyem çağaları zahmetin usulünü terbiyelemekliği çağırşı beyan ediyor. Hana ata hem de artık bile zahmet çekmekliğin, yer bilen işleşmekliğin maslahatına duran görünüşü var. Hojamyrat Moğolumun çağalar dünyasını hikayelerin üstü bilen beyan etmekteki esası edebi hasiyeti yörülgüsem çağalara zahmetin neticesini düşündürmek, zahmet bilen yetilen her bir maksadın adam durmuş için eşret olup bilyenligini düşündürmek, çağalara hiç vaqt yalan sözlemen, halal zahmet çekmekliği ünleyen vakalardan duryaşı. Yeri gelenine bellep geçesimiz geliyor. Hojamyrat Goc öz döwrüniň çağalar bayrağının ham iyesi bolupdyr eken. Ine şu yerde şol diploma Türkmenistanyň çağalar bayrağının laureatynyň diplomy. Öz nesilleri var aramızda. Kakamyzyň ne döwran bile işleşenine bizim muallimimiz halipamızın gurrunlarını dinlediğine hem öz şagirdlerinin gurrunlarını dinlediğine bir nähilrak duygular baştan geçirýäňiz, nämeler aýtsam diýäňiz. Berkara dowlatynyň bagtyrlyk döwründe hormat prezidentimiziň aladasynyň netijesinde medpuat dörejlik işgärlerine uly üns berilýär. Ýazyjy şahirlere, alimlere, dörejlik işgärlere uly üns berip ötün geçenler ýatlap şeýle mümkinçilikleri döredip berýän üçin hormat prezidentimize uly köp sag bolsun aýdýar. Kakym arada bir ýatlap geçsem, kakym dörejlik ýoly bilen orta mektepde okan döwründe ýam şygyr kiçiräjik hekaýalar ýazyp, kakymyň watanyň atly ilkinji oşgosy öwga munasip bolupdyr. 5-nji sınıfda gowy okanlary üçin kakyma şol pomma nur berdiň ädeginiň ýoly goşguly kitabyny sowgat berýärler. Kakym şol orta mektepde okan döwründe özüniň şol hatynyň owadynlygy, ýat geçligi, edep ekramlygy bilen beýleki deňdoşlardan tapamlanyp durar. Ýyl arasynda owadan hat açyk goýun bir ganatly jümle bar. Şol hatyň üstü bilen şol häsiýetini tanap bolýar eken. Hojamyrat Moğolum ýazyp galdyrypdyr, ýatlamalar hut öz gol ýazyma taşy özüniň hatynyň owadan bolany hakynda da aýdyrly gepleşigimiziň dowamyny maşgalamyzyň durmuş ýolundan parçalar diýip ýazyp galdyrypdyr. Bu bokçada da
parçalar suratlar bilen düşündirilýän ençeme suratlar bar şu ýerde. Mugallimimiň öz düşen suratam bar inhe durmuş pursatlaryna. Kakym talip ýyllarynda ýam gadet jurnallarynda uly makalar we işen gatnaşar eken, soň medeni köpçülik çärlerine işen gatnaşar eken. Kakym köpçülükde ön alyp barşy, gylyk häsiýetleri, zähmesörligi meniň üçin bir nussul häsiýetdi. Ýadyma düşýär-de şol öz iş otogyny kakym şu daş töwrüne kitaplar, jurnallary, gazetler üýşürip giýjäçeni işlerdi. Hatda käwatlarym şol ýarym giýjede turup elinden galam alyp ýazyp başlaýarda. Görüp otursak dörejlik işgärleriň hemmesi şeýle ekenne şol alhym gelen wagty giýje bolsun, gündüz bolsun şol kady ýüzünde geçiren ekenler. Kakym bize hemişe dogruçul, zähmesörli bolmagy, kiçik oýunly bolmagy, bize hemişe şol öňe düşýän ýer 7-nji, 8-nji synpda okýarkam şu öz islemoň şu bir öz üçin bir kiçiräk hekaýalar ýazýardym-da. Şol begin kakymy görkezýärdim kende. Şu kakymym şol bolmaýan ýerlerini düzedip orukdyrýardy. Şu talip ýyllarymda hem şol bir kiçiräk makala bilen çykyş edýärdim. Şu kakymy ýatlap otyr, şu ötüň geçenleri şol ýatlap şeýle mümkinçilikleri döredip berýän üçin hormat prezidentime sag bolsun aýdýaryn. Hormat prezidentimiň jany sag, ömri uzak, el ýurt bähfil alyp barýan işler mundan bäri gurabaj alsyn. Sag bolun. Döwran arzularyňyz hasyl bolsun. Size de zähmet ýoluňyzy, uly üstünlikler arzu edýät. Hojamyrat molum hemişe bilimli bolmaklaryň tarapdarydy. Ol şoň üçin hem saýlan ugry bilen watanymyzyň ençeme ogly gyýlarynyň bilimli bolmagyna goşant goşup gitdi. Siz hem edil şol ugry saýlap alypsyňyz. Goçmyradow oğluna wat. Hojamyrat Goçmyradowyň ýan ýoldaşy. Şonu ýatlan üçin arkadaşymyza köp sag bolsun diýär. Ömrü uzak bolsun, tutumly işleri rahat bolsun. Hojamyrat barada men 50 ýyldan göwrak maşgala bolup ýaşadyk. 5 sagamy boldy, 4 gyzymyz, bir oğlumyz. Onuň hiç gaty gaýrym söz esmedik 50 ýylyň içinde. Ne çagalamyz esmedi, ne özüm esmedim, ne doganlaryndaşlar hiç esmedi. Ol gaty malaýymdy. Hiç wagt gaty gurlap keplemellerdi, öğüt berýärdi, nesihat berýärdi. On dost tanışlar kenni, jurnalistler, ýazyjylar, hem orta tanışlar kenni, lukmanlar hem kenni, onlara gatnaşýanlar. Şu oturan ýerimiz özü iş otowdy. Hojamyratyň ştaýda işden gelip, adatyk dinçe alyp, derw gelip ýazyp başlaýardy. Makala ýazýardy, hekaýa ýazýardy. Soňlar kitap ýazyp başlady. İşläp oturka bir saat geçenden dinçe alaý diýsek, ýok men dinçim şu ýazyp, ýazamda şu dinçe alýan ýazy. Çağalar hakkında hekaýa ýazýardy. Hem hekaýalaryna şu öz çağalaryň atlaryny getirýärdi. Öz şolaryň bolşuny öwrenip şonu ýazýardy. Sonaň sowalar bardy, iňkiçigimiň sona ady. Poslamyan pildeler var, hoşarlyk var. Çağalar gaty gowerýärdi. Ýöne şu ýazyjylyk, dörejçilik öňden okýaka, mektepde okýaka başlapdyr. Gaýnym aýtýardy, kitap okap oturanlar, edebiýat kitabı okap oturanlar, kim gelip gitýännem nime bilen okdy. Şu ünsini bar, ünsini şu kitaba berip, şoň içine girip, kitabı çıkanna gaty begenýärdi. Hemmämide görkezýärdi. Ona tanışyşlar aýtýardy. Hekaýalar ýazyp bolarsa maňa dinletýärdi. Ona nähili gowmy diýärdi, menem gowy gaty gowy diýärdim. Hekaýalaryň gahremanyň adyny durmuşdan alýardy. Ona şu çağalaryň häsiýetini, zatyny, öz çağalaryň häsiýetini geçirýärdi şol hekaýalary. Çağalarda dörejikler meşgullanýan ýok. Hemmesi her türlü ýerde işleýärler şu wagt. Bäşden ýokary bilim alýarlar. Muallim bolup uniwersitete geçip talipler hakkında urun berýärdi. Olary öz çağalary ýaly görýärdi. Gyzym, oğlum diýärdi şolara. Olaryň onu gowy berýärdiler, gaty silýärdiler.
aydım sağdım uğrayadı. Şu Gulaba Baş diyen dostu vardır. Son bilen gelip şu dutardan salıp bile oturuyordular. Sağ çalıyordular. Bir kuşlarını sağdı biliyordu. Dutarını bir dostu veripti şunu. Durdu diyen dostu getirip soğut veripti. Onun beğenni Hojamyrat'ım. Boş vakti kendi yoktum ama ya da oturuyordu. İgenem yoktum benim hiç vakit. Ondan kendi dostları soruyor kendine. Şunları 50 yaşasıp bir katı ayrımda ayağına diydim diyse yok hey diyordu. Ora katı ayrım ağır oturum diyem oktum diyordu. Katı hiliyordu. Ayağıma sözünü. Edesem berde bolup gidiyordu. Ovada yaşadı oğlu berde bolup gidip gidiyordu. Bir cemalete diyordular gaynenemle. Çağlarım hemimiz oturamızda. Çağlara okanızda okan diyordu. Son işlep başlandı arası işlen diyordu. Halal rahmet bilen işlen şey diyordu. Var yüreğiniz bilen işlen. Biri burada haş etse sonu borontan haber veriyordun. Son haşın bolluğu. Edecek, yazacak, pozacak diyen zaten kendi jurnalistika hakkında da kendi yazacak oluyor. Onun yazan bir kitabını kendi gözünü tutan hikayelerim kendi öyle ki okul kitabım kendi şu üniversitede şu halk dörücülüğü yazıyordu. Onun ol yazıyordu 50. Onun köpçe kalemle yazıyordu. Ne hemşinin onun diye yalnız yerini der o podip düze değmelliyip yazıyordu. Benim hatta yazıyan enzamdan getirip veriyordum. Öz dünyadan iğrettiği yönü yazan zatları ağırlı. Bunun yatlap geldiğinde sağ olun arkadağımıza sağ olsun aytiyan. Şeydip yatlan için terseğini ağırlayan için arkadağımıza sağ olsun aytiyan. Can sağ olsun ömür uzak olsun. Şu iş stolunun üstünde buysonç bilen saklanılyan bir şeyle ulu bir maşgala buysonjuna öwürlüp duran zatlaryň biri hormatly prezidentimizin mehriban arkadağymyzyň şu täze taryhy döwrümizde taky gaýsak 2012-nji ýylda hormatly prezidentimizin hut özüniň gol çekmegi bilen inhe şu altın asır beyatlaşıgının yeňijesi diýilibine bizim mugallymyza da ine şu altın zynjyry mehriban arkadağymyz sowgat beripdir eken ine ýürüýär resmi namasy bilen bilelikde. Bu çağalarynyň prezidentleriniň aýtmagyna görä şu ojagyň iň buýsonçly gymmatlyklarynyň biri eken. Bilbilsiz dowam edäýin kakaňa hakkynda. İlkinci nowatda şu yazıcılara, şahirlere, metbuat işleri için şunali ötün geçenlerin ýatlap şunali gepleşikler döredin için hormatly prezidentim köp sağ bolsun aýtýan. Ömrü uzak bolsun, jany sağ bolsun, şu alyp barýany ýyl ýurt bähwetli işleri açalsın. Şunali gepleşikde kakam ýatlap hem tolunýan hem beýenýän kitaba bolan söýgü kakam hem öýde okuýardy kendi kitap hem bir de şu söýgüni geçirdi. Bizim şu gyzyklanyp kiçe ýaşlykdan, çağlykdan kitap okuýardyk. Şoňa kakam beýenýärdi şu bizim höwesimiz bardy kitap okuma. Gyýdym şu näle kitap okap bolansaň aýtdy, näle kitap çağlykdan näme biz okuýardyk da köp kitap. Ertek olsun, roman olsun, povestler olsun. Alyp berýärdi, madama da şu kitaplary son ýadyma düşýär biz şagylykdan, ýaşlykdan hem talip döwrümde de men madama da kitapxana aýtýardyk. Wagt tapýardy biz bilen gidip kitapxana. Hem öýde şu taýda gerek kitabyny alýardy ýadym. Hem biz bilen gidip kitapxana. Kakam öýde bolanda da hiç bir de gaharlanan okdy, terwe berende bir de biz bilýärdik şunnaly kakymyz gözüne seredip şunnaly erde halymyan ýagdaý bolsa düşünýärdik da şunnaly. Madama da kakym öz iş otonyna stoluna oturup şu ýazyp haçan şu kitap ýazsyn ýa-da makala ýazsyn, hekaýe ýazsyn. Kaka ýadansyn diýärdik da biz kaka diýinç aldy. Kakymyň iş otogyna arasyçylyk iş geçirjek bolsam alýardyk da arasylan soň ruçka bolsun ýa-da kağıtlaryny, kitaplaryny süýşürip şonu
öňnäli duran bolsa şo näli goýmalylar bizimki. Ütgötmeliler de, Ütgötmeliler, şonu ütgötmeliler. Men näçe şonu aýtdym, şo kakam şo düzgün tertip. Öýde şonu alyp barýardy, hem berje aýtdy, bizden talap etdi. Şo Talapkar adam de, ödem gollymyş şeýledi, adamyň ýüzüne seretmän, bir tarapa seredip, ýere seredip görlegen häsiýeti bardy. Şu wagt şol häsiýeti, şo görnüşi men öz çağalaryna da görýän perdetlerine. o zaman bizim kakam diýädi, şunu etjek zaten gowy etdi. İýidiňden başga bir etmesin diýdi. Mudam son şu taýda gepleşikden hem oğlumlar aýtdy. Metod işärler var. Ulu bilen ulu ýaly, kiçi bilen kiçi ýaly. Talip gelsin ýa-da öz kardeşleri gelsin, halipalar gelsin, bir hemmetne de şu dil tapıp gowy şolar bilen mähirli gürleşip, şu hal ýagdaýyny sorap, İslamyň joram gelende de öýe şoňla hal ýagdaýyny sorap gowy gepleşýärdi, kakam mähirli gepleşýärdi. Ýene bir edek kakam ýatlan şunaly gepleşikleri döreden hormatly prezidentime köp sag bolsun aýtýan, jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan işler bundan welem rawaç alsyn. Barýa sag bolun. Ine bu ýerde diplomlary we ine kandidatlyk işi bilen baglanşykly, şoňa kepillik etýän kandidatlyk işiniň diplomy we mugallimimiz ol Moskwada okap, onsoň ol özüniň kandidatlyk işini gorapdyr. Ol tarih ilmlarynyň kandidaty. Hojamyrat Goc ol diňe bir ýokary okuw mektebinde däl, bir näçe ýokary okuw mektebinde bilim alypdyr. Ine şol diplomlary ýürütülişdirilen uğurlar boýunça da okapdyr. Ömrüniň dowamyny okamakdan ýadamadyk mugallimimiz edil özü ýaly okuwy bilimi aýratyn sarpy goýup bilýän nesilleriň bilimine de goşant goşup giden adam. Ine şu ýerde ýene de size bir buýsanç bilen aýdasymyz gelýär. Halipamiz Hojamyrat Goc ol watana bolan söýgüsü üçin hemde gaýrat medallarynyň eýesi. Öz çeken zähmetiniň netijesini watanymyz gadryny bilip, neşler ýaly syýlaglary da munasip görüpdir Halipamyzda. Ine resminamalaram şu ýerde bar eken. Hojamyrat mugallim garaşsyzlygymyz gazanylanyny şoňa şeýle bir ýürekden begenen adamlaryň biri bolupdyr. Hemde garaşsyzlygymyzyň waspyny öz döredijliginiň üssü bilen beýan eden adamlaryň biri. Ine şu ýerde garaşsyzlygymyzyň 10 ýyllygyna eden işler gözüňden tutulup, oňa şu ýubiley medalan gowuşturylypdyr ekeni. Gazetçi, ýazgy, alim, pedagog bular meniň haýaty ykbalymka. Elbetde sowal ýeňiller ýöne geçip giden ýyllary terine aýlap, ykbalymyň oýunun döwürlerini gözleýär. Durmuşyň durly uğurlary boýunça güýjüňi synap görmäge bilimde, tejribede gerek. Men Aşgabatyň Medine Alim Teýenkumyň Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Türkmenistanyň Owuzur institutynyň Taşkendiň ýokary partiýa mektebiniň SKPMK'nyň ýanyndaky Jemgyçilik Ilmler Akademiýasyny tamamlady. Maşallah durmuşum hem şeýlere 5 şagyryň atady. Şagyrlaryň hemmesi ýokary okuw jaýlaryny gutardy. Ýöne olaryň hiç birde meniň ýören ýolumdan gitmek islenok. Eýdem meniň ykbalym nämedeke? Ykbalymy edebiýat meýdanynaky görüşi, ömrümi pagyş eden medeniýetimizi öwrenmegi dowam etdirmekde görýän. Hojamyrat muallimiň agtyjaklary aram-aram onun öz ýaşap giden işlän, iş otagyna gelýän ekenler. Ine şu öý kitapxanasyna gelibem, kitaplaryna da gyzyklanýan ekenler. Ine şu wagt men gapdarymda duran jigimizem Hojamyrat muallimiň agtygy. Adyňy aýtjakmy maňa? Men adym Aýlar. Aýlarjan haýsy mektepde okuýan? 18-nji mektepde okuýan. Aşgabat şäherindäkimi? Hawa. Näçinji synpda? 3-nji synpda okuýan. 3-nji synpda okuýan eken. Mehriban adamlar Hojamyrat Goçmuratowyň häzirki wagtda ýazyp giden kitaplary ýokary okuw mekteplerde de, orta mekteplerde de okalýar. Ine 3-nji synp haýsy kitap elinde? Ene dili. Ene dili kitabı var. Şu 3-nji synplaryň ene dili kitabyny Hojamyrat agaň hikaýalarynyň giýirdilipdir eken. Ine edil şu wagtym aýlar jigimiz öz babasynyň şol hikaýasyny okaýan eken. Hikaýadan okap berjekmi maňa bir bölejik? Han okany?
Oradan atası Mergen ağa çölden yatıp geldi. Soň dem dincini aldı. Ol jüsenden tüydüğünü çıkardı da çalıp başladı. Tüydüğün şirin owazyny öýdäkilerin hemmesi höwes bilen dinledi. Bir gamaşdan çykýan saz orada diýsen ýarady. Inni şu yerde ady tüydük dip atlandyrýar ýary şol gamışdan ýasalan tüydük hakynda babaň hikaye ýazypdyr şeýlemi aýlarjygym. Onuň şu hikaye hakynda öz sınıpdaşlaryň bilen gürleşýärmi, aýdyp berýärmi şu hikaýany babam ýazypdyr diýip. Hawa. Sınıpdaşlaryň aýdýarmy? Onuň olar näme diýýärler? O şeýleme gowdyňy diýär. Şeýlemi begen ýerler gerek olar. Hawa. Aýlaryň babasynyň hikaýasy bar biziň kitabymyzda diýip begenýändirler. Senin begenýänmi şoňa? Hawa. Onu jigim saňa okuda bir 5lik baha bilen okamagy arzu edýär. Babaň çağalar hakynda ýazan ähli hikaýalaryny öwrenmekligim saňa maslahat berýär. Bolýarmy? Sag bolanyna mene gaýtmakçy. Benim Ramazda ne gelini var Gülälek. Öze mugullim bolup işleýär. Hojamyrat mollum mugullimçilik kärni hem söýerdi hem hormat ederdi. Siz emine Gülälek ojaklaryna duzuňyz gatylyp bularyň gelini bolupsyňyz, ýeki ogul perzendine döwranyň maşgalasy. Siz öz gaýnataňyz barada nämeler aýdarsyňyz bize? Sağ olun täze berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň galadasy netijesinde ýurdumyzda şu ýaş nesilleri milli ruhda terbiýelemekde, olara ilm bilim bermekde uly işler alınıp barylýar. Yani meni gaýnatam Hojamyrat Goc ol diňe bir gaýnatam däl, ol eýsem meniň hormatly muallimim, mehriban halipam. Şeýle bir işeňir, zähmet söýür, janyp keş adamyň geçen ömrüne synadeninde onuň bir wagtda hem okap, hem işläp, şeýle uly syla hormatlara münasip bolşy haýran galýar. Ine meniň gaýnatamyň şol ejes hakynda, meniň garry gaýnenemiň aýdan sözleri hakynda ýa-da şol gaýnatamyň geçen ömrü hakynda köp zatlar gurrun berýärdi. Şu gürleşip oturýar. Şonu gaýnatamyň ejesi Bibi Cemal ejäniň şu wagt hakydamy elýär käbir sözleri. Ol şeýle diýär ekeni: "Oglum, senen biraz diňjiň alay, bir daş döwrüňe seret, işlemän ýörenler mä bar ahry. Olaryň günü geçip dur, seniň günüň geçip dur. Sen bir azabylla oglum" diýär ekeni. Hakykatdan gaýnatam şeýle işden gelen wagty torbajuny goýup kitapdan doly iş otagyna girip giýjegini şol ýazyp otyrdy. Döwranam gurrun berýär. Kaka sen bir diňjiň alay diýse, ol aýtýarmyşyn, men bir zat döresem, yazsam, men şonu diňjalýaryn diýip gurrun berýär eken çağlaryna. Durmuşyň dürli pudoklarynyň güýjüň synak görmek üçin bilim de gerek, tejribe de gerek. Onuň gaýnatamyň boş wagty ýokdy. Onuň her sagady hasaplady. Çağlaryň bir gyzykly dünýäsine bagyşlap, şeýle bir çağlar hakynda bir näçe kitaplar ýazdy. Mysal üçin Hoşarlyk, Mehriniň arzuwy, Ýaňy ýatlak geçdiler, Sonanyň sowallary, Körpeler atly kitaplaryny biz özümüz çağa döwrümüz şeýle gyzyklanyp okardyk. Şeýle de ýokary oku mektepler üçin oku golanma hökmüne bir näçe kitaplary ulanylýar. Türkmen jurnalistikasynyň taryhy, ýa bolmasa türkmen halk töredijiligi, şeýle de türkmen çağalar edebiýaty kitaplaryny mysal getirmek bolýar. Ine şu türkmen edebiýatyny ösdürmekde, halk törejiligini giňden ýaýmakda, jurnalistika hünerini kämilleşdirmekde, onuň bitiren işleri hakykatdan hem öğrenken. Ýa-ni şu gurrunlaryňyzy dinläp oturýan käbir pursatlary şol ýadyma düşýärdi. Şol işden öýe gelen wagty ol ähli şo gazet jurnallary sahypalaryny, şagirdleriniň ýazan işlerini bir ýadyman okuýardy. Soňra şeýle bir buýsanç duýgusy bilen bize gurrun berýärdi, tanışdyrýardy. Ine men uçurumum diýip, ol hatta şol uçurumlarynyň işleýän ýerlerine de baryp, redaksiýalaryna baryp,
olara berekella sözünü aydıp, men senden tamam şeyle uludur deyip, olar mundan weylägem işlemäge bir höwes dörejerdi. Biz şonuň diýeri şaýady bolup maňa hemişe gelinim diýmän, gyzym diýip ýüzlenerdi. Şol çağalaryna da köşök diýip ýüzlenerdi de. Gaýnatamyň tirkeşen adamlary, onun şu dostlukly gatnaşan adamlary, belli ýazyjy şahyrlar, şeýle de medeniýet işgärleri, döredüjülükde uly işler bitiren adamlar, olaryň şu hal ýagdaýyny sorap bize jaň edýän adamlaryň sany juda känni. Şeýle de öýümüze gelip hälişini döredüjülük hakyna, edebiýat hakyna bile maslahatlaşyp bitiren işleri juda köpdi. Bize ne çağalaryna hemişe şeýle öwüt ündegler bererdi. Pespäl bolun, kiçgöwnli bolun, sabırly bolun, adamkärçilikli bolun diýip hemişe öwüt ündeg bererdi. Biz hem onun gyzyla gaplaýmaly sözlerini, öwüt nesihatlaryny hemişe ýüregimizde ebedi saklap, onu durmuşymyzda ýol edinýäris. Durmuşda käbir şeýle pyrsatlar bolýar. Kitapdan doly iş otagynyň epişkesinden şol ýazyp oturuşy gaýnatamyň görnäjek ýaly bolup durýar. Ýa-da mehirli ýylgyryp agtyjaklaryna gowanyp bir ýerlerden çykaýjak ýaly bolup durýar. Şeýle pursatda onuň durmuş hakyna aýdan sözleri ýadyma düşýär. Hawa pederiň ýolunyň gurulşy şeýle esasy zat bu durmuşda guru gelip boş gitmezlikde diýerdi. Ol ilm bilim ýüküni tutup bize miras galyryp gitdi. Şeýle adamlar dünýäden ötseler de olar biziň aramyzda hemişe ýaşap ýörenýär bolup görünýär. Şuňky gepleşikde gaýnatamyň ruhuny tirsegine galdyrdyňyz. Döredüjülük işine, şeýle de medeniýet işine uly üstünlükleri eýe bolan, beýik derejelere ýeten alymlary, ýazyjy şahyrlary ýatlap geçmek üçin uly mümkinçilik döredip berýän hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýaryn. Başydyk, jany sag, iýil ýurt bähwitli tutumly işleri mundan weläkem rowaj alsyn. Ine mehriban adamlar, şu dörenjigimi Halipa Mugallim Hojamyrat Goc oglunyň ogly özüm. Ine Halipamyz Hojamyrat Goc kakatynyň adyda kylany Gocmuradow. Näçinji mektepde okuýaň jigim? 42. Jigimiň eline biziň mugallimimiň prezidentlerimi, pentlerim atly gysgaçyk pähimlerden yerleştirilen kitabı var. Häzir bize şol pentlerden okap berer. Ine ýene de bir körpeje jigimiz ne kitaplary timarlap, gyzyklanyp ýör. Öz babasynyň kitaplaryny düze düşdirýär. Hä jigim? Aziz berzenim, kemçiligi özgelerden däl özüňizden gözden öz kemçiligiňizi öňürti özüňiz görüň. Beýikli sagyrlylyk bilen durmaşyň. Mehriban berzenim, ýaşlykdan hunar edinmäge çarşyň. Hunar seni betgilyklardan gorar, ýatdan çykarmak hunarly ýigit miwel agaçdyr. Ýatdan çykarmak adam näçe akylly boldugyça şonça da pesbäldir. Sag bol jigim, geljekde saňa okuwda uly üstünlikler arzu edýär. Hojamyrat molum çağalar dünýäsine aýratyn, sarpa goýupdyr, ençeme hekaýeler ýazypdyr. Gelen jigim bäri, adym kim sen? Yok, Emin ady. Ýene bir gözä gaýt, düşünmedimi? Emin ady. Emin ady diýe. Bu jigimiň ady Emin. Hojamyrat Mugallimiň sona atly gyzynyň ogly bolýar. Ine elinde de öz babasynyň kitaby bar. Han göreýin haýsy kitap bar? Sonanyň sowallary. Ine Emin jigimiň ejesiniň ady Sona. Biziň mugallimimiz çağalar edebiýatyna goşan dedenne. Ine Sonanyň sowallary atly kitabyny ýazýar. Şu jigimiň Sonanyň ogly bolýar. Eminjan, men ýanyma gel. Köýnüňi kim alyp berdi? Yok, Ejek berdi. Ejen alyp berdimi? Ejen gow görýärmi? Awa. Şeýle, man kitabyňy maňa alyp ber, onna getir kitabyň. Ho tekçede goýmaly. Şu tekçede goýunny kitabyň, goýaý şol ýerde. Goýaý. Köp sag bol jigim onna. Hemişe şeýle obodan bol bolýarmy? Bala. Bar onna ejen ýanyna baray. Ine mehriban adamlar,
Şu ojağa gelende Hojamyrat Goc ýazyp giden edebi döredijliginiň öýde dollugyny, durmuşy, maşgalaty bilen düýpli baglydygyna biz göz ýetirdik hemem şoňa gowanyk öz nesilleriniň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bir bagatly ojak bolup ýaşap ýörendiklerini ine özüme şaýat bolduk. Olara da uzak ömürler biz arzu etdik. Häzirki bagtyar durmuşymyz biziň her birimizi täze üstünlikleri uruklandyrýar, täze buýsunçly pursatlar bilen ýüzberýär. Ine şu döwrümden azaýyp ýörelgelerini birim sungatda, medeniýetde, dörejilikde umumyň bir taryhymyzda bir ýyl goýan ýurdumyzyň ösmegine münasip boşandan medeniýetde sungatda bir özüniň ýylyny goýan halipalarymyzyň ýatlanyp durulmagy, şolaryň eden döwre bap, şolaryň eden nusgalyk işleriniň buňky nesillere ýetirilmegi şu azaýyp döwrümden bir öz boluşly ýörelgeleriniň birine uruly. Şonuň üçin ine şu ruh çyragym gepleşigine şuň halipamyz Hojamyrat Goc ýatlanmagy, beýleki halipalaryň şu gepleşikde ýatlanyp durulmagy elbetde hormatly prezidentimiň bu wagtda döredýän azaýyp mümkinçilikleriniň meýwesi bolup durýar. Şonuň üçin ata watanymyzda galan bilen ähli üstünlikleriň ruhlaryny bolan hormatly prezidentimiň ähli tümli işleriň urwatçy bolmagyny, janynyň sag ömrüniň uzak bolmagyny arzu edýär. Ruh çyragym gepleşigine halipa jurnalistimiz, halipa mollumyz Hojamyrat Goc ýatladyk. Gelini bulälen aýdyşýaly Hojamyrat mollumyň ruhy elbetde şat bolandyr diýip pikir edýär. Milli jurnalistikamazyň kämilleşmegine, teknik binýatynyň ösmegine, kämilleşmegine, umumyň milli jurnalistikamazyň ösmegi üçin ägirt işleri edýän, türkmen halkynyň bagtyarlygy üçin, berkararlygy üçin, türkmen halkynyň adynyň, awraýynyň, şöhratynyň dünýä ýaýramagyny alyp barýan işler üçin hormatly arkadagymyzda tüýs ýüregimizden sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiziň jany sag, başy dik bolsun. Sag bolun, hasyl bolsun arzuwlaryňyz. Halipalar köp sag bolun, kärdeşler köp sag bolun. Halipamyzyň nesilleri hemmemiziň geljekde bir üstünlikleri, rowaşlyklary eýe bolmagymyz üçin o bolbaşda alada edip geçen adamlaryň hataryny halipamyzy ýatladyk. Bugün ruhy çyragym gepleşigimiziň çäginde milli jurnalistikamazyň ösmegine uly goşan halipamyz barada aýdyra zat juda kän. Ýöne gepleşigimiziň wagtynyň çäkli bolanlygy üçin biz häzirlikçe Türkmenistanyň atgadan jurnalisti, tarih alymlarynyň kandidaty, ustad, mugallim Hojamyrat Goc barada size ýetirenlerimiz bilen çäklenýär. Şu ýyl 2020-nji ýyl Türkmenistan beýtaraplygynyň mekany ýerimizi Hojamyrat Gocmyradowyň doglan gününe 80 ýyl dolýar. Ine elbetde bir gepleşigiň dowamyny bu ömrüň eden işlerini galyran edebi, ilmi, mirasy hakyna aýtmaklyk mümkin däldigine de hemmemiz düşünýär. Köp sag bolun. Her ýeňiz öz ykbalyňyza baglan ýoluňyzdan döwlet tapmaklygy bizem arzu edýär. Mehriban adamlar, biz ýene bir ýola şeýle erkin söhbetleriň başyna agdaber bolup jemlenşip, ine şu ötüp giden beýik ustatlary ýatlap şeýle gepleşikleri taýýarlamaklygy mümkinçilik döreden mehriban arkadagymyza tüýs ýürekden biz sag bolsun aýdýar. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutýan ähli tutumly işleri rowaj alsyn. Mehriban adamlar, söz sungatynyň aşyklaryny ruhy çyragymyň inniki sanlaryna da gatnaşmaklyga çagyrýar.